Assalamu alaikum. Ýolagçy awtolog kärhanasynyň Tekebadaryň gatlarynda ýerleşen etaty jemgyýetçilik awtobus duralgasy ýapylyp, paýtagtyň çetinde ýerleşen gowurtly ýaşaýyş toplumuna göçürildi. Paýtagtyň häkimetleriniň duýdansyz amal eden bu çäresi Aşgabatlylaryň we oňa owalaryň ýaşaýjylarynyň arasynda näýilelik döretdi. Bu barada sosial ulgamlarda hem onlarça video paýlaşyldy. Bu ýagdaýlar barada Azantyk radiosynyň habarçysy 28 oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Mundan bir hepde tögüre ozal Aşgabatyň merkezinde Tekebadaryň gaýratynda ýerleşýän şäheriň içindäki köçelere we Ahal vilayatynyň Çoğumsunuz vatandaşlar ne? Awtobuslarnyň etaty duýdansyz ýapyldy. Bu duralga paýtagtyň Gulmatar çetinde ýerleşýän gowurtly ýaşaýyş toplumuna geçirildi. Assalamu alaikum. Alo. Dostum, bir tiharak gere geçmesen senin sesinden başkalarının sesi belen çıkar ha. Gowmaya dalan. Assalamu alaikum vatandaşlar. Bari yok gol ya. Senin sesin menin sesimden belen çıkar ya. Şonu ýaly. Sesini düzeltmesen ha bolanok dostum. Gowmy janyň sagmy? Arman vatandaşlar janyň sag men birazjyk men ýokam olan gurrunlar var, ýygynda edilen aýdylan zatlar var. Hem şu zatlara jogap berjek, hem soňky güncel wakalar, Türkmenistan habarlar, şoň üstünde öz pikirimi aýtjak. Şükürler olsun süýrün, versiýa berde biri. Salam. Gowmy jan sagma unutma. Bak, yumurtko yaman ýere sesin gaty gelýär ha. Kamera aslan oklaymaykdy. Ya senin sanyň ýeten owa. Sanyň ýeten ok sanyň. Sesin yaman gaty gelýär, bir ýerde oturýarsyň. Soň neme daý bolmasa, soň goşulaý bolmasa. Mikrofonyny ýapdym şu wagt, özüň açmasaň. Salam. Sizleri Cumhuriyet meydanına lay bir töwere wap sonra daýjakdymmy? sen ýeten owa dostum sen. Nebe ýurt boljak bolýanly menin bäri kelip bar. Netice var doğru. Memi, itik mutay. Meeting döýän görýän bolyn. Meeting döýän görýän bolyn. Vay, inneşýän mi azatlary? Doğrudur vatandaşlar. Yani onanmayanlara elimde şikayet maçeni var. Polisiya gidildi, şikayet edildi. Näme diýilipdir? İşte menin ýurdum, şu wagt bolup gören ýurdum Niderlandlar näme dipmiş meni 3-nji bir döwlete çykdy ýamış. Şolar ýaly gurrun edip görenler var. Men hayran galyan oturup özüne de aktivist diye, özüm adalet gözleýäs diye,
O gürleýäniň hakykat bolmaly, ama senin aktivist bolsaň daýyn. Senin näme tapawdyň bar, bilip bilmän beýdip ýalan zatlar gürläp berjek bolsaň. Ha? Ya Niderlandca sana atçot geçýär. Men käwa düşünem oktary. Oturup aktivist diýenlerimiz şular bolsa, adynam gizläp oturjaklar Azat Haýtbaýew. Yani bular ýalak pesagaçlaryny hiç bile mokdumay. O geldi Karisin bu ayalı Yulia'da bizi vardı, o basede agent tip niştatny işler diýämi, agent diýämi, biri Türkmenistanyň gizli gulluklarını gulluk edýär. Asenem onu men bilen bile efirlerde oturdum, bile Türkmenistan hökümetini tankid etdik, ýeri gelende diskussiýa etdik. Onu senem agent bolýan. Senem biz bilen bile ýol ýörediň. Ha? Näme o senin adalata bolan hormatyň şumy? Samsyk bir hepbe. Yani sen şular ýalak adalaty gorýan bolsaň, senin şu wagtky Türkmenistana kyby ýokary wezipeli işgärlerden tapawdyň hem ýok onda. Olar hem şol öz bähbidini gurban bolup beren üçin şolar gollap otyr. Şolar şol edýän owurluklaryny, korrupsiýasyny gözümi otyr. Senem onu şondan tapawdyň ýok bolýar-da. Diýme ona saňa peýda berseler, sen onuň ýalňyşyny görmän, o aýdan sözüni tankyd etmän, onda şey dip bolýar kening da onda sen. Azat Haýtbaýew. O ýanyndaky Şekirtka wa Kerim İsmailov, Yulia Velnece diýip gelnejeti bilen gaýnatyjak eken olur asal. Men siz aýdynmy näme üçin bu kişi bulary oda köýde düşüp bular gorajak bolýar. Mikrofonyň biraz ýapyp oturar ses gelýär da. Bilmeýän. Indi şol ikisi yine o Serdar Hoca Nepesem var, öz aýtmyşlaryň. Bular şo geldik ýarydyp golluk hatyny beren. Yani şular Türkmenistana barsa o türme wasylýar, eýle beýle hawa şolar hökümete garşy tuduy diýip. Bular zyňyny musurlar, yani oppozisiýanyň içinde hiç kim eýe çykman, bular hemmeleri bilen söwüşip çykan oglanlar bu ýanky ikisi. Şoň üçin men size aýdyn, bular ne şol hat berjegem bir şo gellik ýarydyp bolaýmasa başga bulara golluk berjegem ýok. Onuň şo gellik ýarydyp hat berdi diýip minni onuň minuslaryna maýdan oklaryny haş görýäňiz däme adamlar. Şu türkmen halkynyň birazajyk sen ederlik we wezipe bererlik ýok. Şoň üçin Türkmenistan parlament respublikasyna dolandyrylmaly. Parlament güçlü bolmaly. Näme üçin diýsen, bir adam azmaga ukyply. Bir adam eni azdyryp bolýar. Bir adama bütün nemeleri bersen, volýany bersen, ana onu azdyryp bolýar. Şoň üçin men Türkmenistanyny parlament bolmagynyň tarapdary ki, birden şulan içinde de peýaladan bolaysa, şolar hökmany suratda beýleki deputatlar tarapyndan ýazgarylmaly, maskarasy çykarylmaly. Ana şu balansam diňe parlament cumhuriýetinde bolýar. Yani parlament ýagdaýda bolýar. Bizde parlament ýok. Görşüňiz ýaly o ak gelse de gara gelse de alkyşlap oturan ýaşullar maslahaty bar. Onuň deputatlaryna hiç nem tanamy ýok. Bir ýerden hem öňe çykyp görläne meştem ýok. Olar ýöne kağıt ýüzünde kukla, aýlygaly oturýarlar, işe gitmejek, gelmejek. Ana şoň üçin Türkiýe Cumhuriýetlerde umuman şeýle ýagdaý. Diňe Türkmenistana däl. Birin Türkmenistany gynansagan başga döwletler diňe erwet misal berenlerine ulanýarlar. Türkmenistanyň dolandyryş sistemasyny. Şoň üçin birine käbirleňiz diýäňiz da öz araňyzda da agdy birleşip bilen zok, zat, aýjanyň onu hemmämiz şu Türkmenistanyň çykan türkmenler halk şu ýagdaý şu. Bolmanam Azat Haýtbaýew şular ýaly bolmasa, o Kerim İsmailov diýilýär samsyk. Bular ýaly bolmasa,
Appozitsiyamız geldi käri idifler Yuliyo Diana Serebrennikler OBS'de çıkıp şey edip şular ya samsakta hatlar gürlemese Türkmenistan bolmaýady da. Türkmenistan şoň üçin Türkmenistan şunu ýalla. Şular ya samsaklarymyz bolany üçin şeýle de şol. Şular yani o näme üçin Türkmenistanyň içinde bular ýaly ullokan kemçilik bolardanym daşynda opozisiýada bolmaly kemçilik. O nähil bolýar aýo? Biz ýuwaş-ýuwaşdan gowulaşyp giderdi inşallah. Şoň üçin eger elinde maglumatyň ýok bolsa, hiçsat bilmeýän bolsaň, o meniň haýsy urda gitjegime maýdanna. Olar ýaly saňa Niderlandlar atçot geçýän bolsa, Adat Gaýtbaýew 3-nji urda çykmaly zat diýipsiň meni. Hem samsyk görüňler edişip gördüňiz. Ya biriňiz meni öllü diýip görüňiz haýsy. Ştaýda ortada bir hepde ýok bolun. Meniň gurrugum, meniň işiňiz men olaýdym la ho diňe. Men ýöne ýere goýamak şu suraty. Şu suraty men size ýöne ýere goýamak. Men size şu suraty ýene ortapar goýup görperin. Size men şu suraty ýöne ýere goýamak. Men siz ýallar üçin goýdum men şonu. Iýminne şunu ýaly siz ýallar üçin şu suraty ýörüýte ChatGPT'e ýazatdym men inha. Heredin. O nihip bolsa Adat Gaýtbaýew, Kaka Murat Hydyrow, Kerim Ismaýylow, garaşyň size men demokratiýany, adalaty, erkinligi özüm alyp berjek, altyn tabakda şey dip getirip berjek size. Garaşyň bolmy? O meniň nirägidenim, nämedenim diňe meni ýerlap dowam ediberiň. Başga işiňizem ýok galla çünkü bir maksadyňyz bolsun ho. Şu yola çıkdyňyzmy bir maksat ediniň özüňize. Maksat ediniň. Yani adamlaň aňy düşünjesini ütgetmek demi ya şolary bir adajygam bolsa şulatlaň aşagyna ýörüte edilýän oýunlar bar, şolaryň üstüni açmakmy? Bir maksadyňyz bolsun. Ýöne TikTok açýaňyz bolgusuz lagalugo görüňleňiz bilen hem Türkmeni ýigrendirýäňiz, hem opozisiýany ýigrendirýäňiz. Sizi görün siýasatdan uzaklaşýandyr bar ýeri görün. Yani çünkü bu zatlaryň bir soňuny getirmersiňiz ma ýöne gep bilen gıýbat o Diana Dadaşewa, Lara Dogan da çenli bir zatlar diýjek bolup dursaňyz, dogry zatlar aýtdylar, näme bataydymy size? Dogry zatlar aýdylsa batýan bolsa, onda näme üçin sen Gurban Gulyň aýbyny aýdyp görsiň aý? Dogry zatlar aýdylanda sen batmaly, sen aktivist, sen opozisiýa, sen hakikat üçin çykansyň bu ýola. Oturup käwat bara. Şu diýänler Alişer bilen Abdullahyň ýerine şu kisiden bolsa diýänler. Siz gidenler bolsaňyz goýurdy şu Adat Gaýtbaýew bilen Kerim Ismaýylow. Alişer bilen Abdullahyň ýerine. Ýokmy şular ýaly mümkinçilik Türkmenistan hökümeti çalışyp bolan okma şulkisini Alişer bilen Abdullahyny beriň şu Adat Gaýtbaýew bilen diýrilişi berilse ikelle bradi al sizinki o bizinkilere sen elinde zalokdu. Senkilere mana biziň elimizde zalokdu. O senkiler olur. Sana hyzmat edýär olur. Başga hiç kime hyzmat eden olur. Oturup. O. Hay Allah can. Öldür bir düzelmän geçdiler ay. Ýeri gelende gurum aýtmasam, degmesem boljak geldim. Oturup. Näme üçin biriňizem eger esasanam ikiňiz Adat bilen diýreliş. Ýani näme üçin siziň ikiňizem onu meniň adymy tutup Murat Gurbanowyň adyny tutup Muhammed Diýeji, Akbar Saparaň adyny tutup OBS'de şular Türkmenistanyň hökümetini işleýärdiýänler näme üçin çykyp geplemediňiz? Hani siziň aktivistligiňiz? Hani siziň adalatyňyz? Hani siziň demokratik näme hormatyňyz? Eger bilýän bolsaňyz, olaňkyny gollaýan bolsaňyz, onda näme üçin biziň aramyzda gezdiňiz şu güne çenli? Eger şolar dogry gepleýän bolsa. Näme üçin gezdiňiz aramyzda? Utançdyrlar. Bilýäňizem hemede, kelläňizem aklyňyzam ýetýär. Siziň öňe işiňize gelenok. Çünkü o size gollaw hatyny, ýani orçaýdanda pismo podдержка berdi.
Şo görgülü şo hiç kimin bermedik zadyny şolar berdi diýip indi şolar eýe çykjak bolýar. Gurbanguly ministrlere owurluk etmäne ýol berip otýar. Şoň üçin ministrler hem Gurbangulyň aýbyny görenok. Senin indi näme tapawdyň galdy? O gellikäri prezident goýun bolup özüni ekranyň burçuny özüni prezident hasaplap ülke ýyla gül bolup otýar. Başga iş adam bolan o. Owa. Siziň näme tapawdyňyz galdy şu wagtky prezident bilen ministrleriň arasyndaky gatnaşykdan? Şo gatnaşyk siziň araňyzda da bar. Sana hat bereniň onda kemçiligini göreň o keniň sen. Sen onda diýmek satyn alynıp bolýan adamlar ekeniň. Satyn alynıp bilýän adamlar ekeniň. Owa. İngolmanı aýdyp bilen okmy? Bolýa düşünürsiz. Ýöne dymy otur. Siz çykyp ekranlarda gollap ýörsiňiz alary. Owa, ýule gelne jemede tökmedet ýalar diýip samlyk direliş diýilýän bar. Oňara kim görgüli bir sink görse şoň ýerinde. Oňa ýöne ýerde velosiped diýip at goýmadylar ýani. Neyse temamyz bu tordy. Aýtjak adam aýtdym men olary ýöne nimede oturjak adam ýok. Owa, ina Türkmenistanyna Aşgabatyň esasy awtobus duralgysynyň göçülmegi köp ýaşaýjylarda nälik döredýär diýe ödem habarsyz etdiler. Habarsyz etdiler şu zatlar watandaşlar. Habarsyz. Şeýle de şuňa çenli biziň başymyza näme gelse habarsyz geldi. Dogrymy watandaşlar? Öňünden duýdurun zady barmy? Pandemiýede daýyn ýollaryň ýapyljany hiç kime duýdurmadylar o. Men özüm daşary ýurtda şo wagt Dubaýda galamda insan kureysin häzir 1 sagatdan uçşanly bir galym. Men 1 sagatda ýetişek umanym ýok. Ojo 1 sagat galanda şeýle de ot neme ýapylýar? Registrasiýa ýapylýar. Ana, şu wagtda çenli şu Türkmenistan hökümeti habar derejesi gymmat bolan, halky gyzyklandyrýan esasy gadagançylyk bolsun, täze düzgünleriň girizilmegi bolsun, şulary şuňa çenli aýtman geldiler adamlar. Aýtman etdiler. Näme etseler aýtman edýärler. Habar derejesi bolmadyk, asla gymmaty bolmadyk zatlarym habar diýip watan habarlaryna berýärler. Owa. Habar derejesi hem ýok. Gymmatlygy ýok. Bir de gıdıklı değil o berdim Muhammedov'un näme edip näme oýup göreni, sıçıp göreni ya da gedelince edip göreni. Bir de gıdıklı değil onun şahsi durmuşu. O posto bizim üçün halka hyzmatkarlygy üçün gelip oturdu. Näme üçün bir özüniň şahsi awtyklary bilen gedelince edýän neçen aýdýaňyz zanim. Näme üçün bular ýaly awtobus duralgysynyň ýeriniň ütgän aýdaňyz o. Hökümet işgärler, utançdylar, bihaýalar. Ina dinlem? Awtobus duralgysynyň şäheriň merkezinden çetine göçürilmeginiň sebäpleri häzirlikçe nämälim bolmanda galýar. Ödem nämälim? Hem aýdan oklar, hem näme üçin edýänliklerini düşünýän oklar. Soňam bize gelýäňiz, bize diýýäňiz biz bir zat diýäs bolun. Aýdýa prezident başagaýdyr, haýsy bir zady bilsin, haýsy bir zady ýetişsin. Oho, on aşağı naklar näme iş edýär? Şuňa değişli, mesela üçin ýürüýte awtogulaw ministrligi bar, awtoparklar şuňa değişli, awtogulaw ministrligine. Bular halka ýetirmeli, ministrligiň işi. Ina şu sebäpden o tekawalaryň ýanyna awtobus meýdança ýapyljakdyr, plan ýeri köýçüriljekdir, plan ediljekdir diýip. Aýdaňyzda näme bolýar? Dogunyň aýtmaýyn diýdim, söwmaýyn diýdim. Näme bolýar aýdaňyzda şonu? Aýtsaňyz döwletiň syry paş edilýärmi? Döwletiň syry mol? Hawa. Ina demokratiýa, adalet, erkinlik hiç haçan watandaşlar biriniň eline gyzyl tabakda halka sowa tökmünne getirilip berilmeýär watandaşlar. Hiç haçan. Hawa, hiç haçan bu zatlar medip bir saňa şeýdip sowa edip getirip bermeýär ki şolar ýalyk bolan döwletiň tarihde de ýokdur. Tarihde de ýokdur. Halk hökmany suratda şol işin içinde rol alanlar. Eger şoňa ýeten bolsalar. Hawa, şoň içinde rol alanlar. Eger şoň içinde halk rol almaýan bolsa,
täden yine diktatura barandyr. Yani wagtlaýyn käbir hökümetleriň, käbir döwletleriň goşulmagy esasyna bir hökümet çalşylygy bolanam bolsa, täden yine diktatura gelendir, ya yine bir zat bolandyr. Şonuň üçin halkyň goşundy hukman gerek. Meniň gaharym gelen zat, men şunu şo videonu ýürüte çekdim. Türkmenistana barýan haşular ýala onu ýürüdüm. Men barmasam sizki galjak zadyňyz ýok diýip. Yani gollayan adam bir ýürejik basýar. Bu nämen görkezýär? Gollayanlygyny görkezýär. Toýs bir şu barp bilmese de iň bolmanyny şunu bolsa kemdäl diýip basarsyň. Iň bolmanyny şu zat bolsa bir şu şeýdip barp öňe baş bolup düşüp ýörese belkem halk ayagalar, belkem bir zatlar ütgär diýmek şol. Bunun için umydygär bolup like basanam bolup biler ýa-da hakykatdan menem ba diýip basan bolup biler. Ýöne jemi 1100-e ýakyn bir like bar. Aýony bir şeýdip eline telefon alıp ayna onu şeýle işler etse 30.000 like, 40.000 like basýar. Men şo taýdanam görüp oturýum sizin demokratiýa bolan suwsamaňyz ýok yani. Sizde bir näme diýilýär? Suwsamansynız siz onda diýmek erkinlige de, demokratiýa da. Men näme üçin pida edeýin özümi eger halk bir zat islemeýän bolsa. Ki meniň elementarny bir zat aýtdym 1%. Bak 1% adam 40.000 adam bolýar, 50.000 adam bolýar. 40.000 adam, 50.000 adam. Eger bir mesele bir ýurtda 40.000 adama ýa-da 1%-da değişli däl bolsa, şonuň gyzyklandyrmaýan bolsa, biz nädip bu hökümetden dinalin adamlar? Biz nädip dinalin? Siziň şoň üçin bilemok durmuşdan kösenip düşünmeňiz gerekmi ýa-da belkem bir ýalňyş bilýändir. Siziň ýagdaýyňyz gowdur onu. Yani etin kilesini 700.000 manatdan almaktan keyip alýansyňyz onu. Ya avtobus staýankalaryň sizden habarsyz aňaryk bir ýere ütködülmeginden hem keyip alýansyňyz onu. Daşarak bir ýere. Bu taýdara türkmen halkynyň men bir keyip alýanyny göremok ýöne. Gynansaňam diňlen. Aşgabatyň ýolagçy avtolog karhanasynyň resmi web sahypasynda hem nedrolganyň göçürilmegi, nede munyň sebäpleri barada maglumat bar. Ýöne paýtagtyň merkezinde bolan bu durolga Döwlet Mämet Azady bilen Mäti Kösäýew köçesiniň aralygyndaky meýdanyňda aşy ýapylyp, hatar durolgalar gurulup, ýolagçylar üçin oturuşlar ýerleşdirilip, ýaňy ýakynda, ýagny 2021-nji ýylda ulanşa berilipdi. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä müňlerçe adamyň gündelik durmuşyna täsir edýän bu durolganyň ýapylýandygy barada öňünden hiç ýyly bildiriş edilmedi. Ýolagçylar ýer bilen durolga baranda onuň boşap durandygyny, hiç bir awtobusyň ýokdugyny bilip galdylar. Bu duralgadan gatnayan jemgyýetçilik awtobuslarynyň içinde bir hepde öňünden ýyrata bildiriş edilen bolsa adamlar beýdip kösenmezdi. Häzir işe okuwa gitjek adamlar alasarmak ýagdaýa düşdi. Hiç kim täze duralga nirede, ol ýerden haýsy uğurlara, haýsy belgili awtobuslarda gitmelidigini bilmeýär. Diýip aşaw. Owa. Şeride otursak halkara näýile? Onu näme üçin näýile bolýaňyz bu zatlardan? Näme üçin näýile bolýaňyz? Size habar edilmänjek awtobusyň çalşylmagyndan näme üçin näýile bolýaňyz? Bolansyňyz men bilýän näýilesiňiz. Ya bir karar beriň ilki ho adamlar bir zady ütködeliňmi ýa ütkötmäliňmi? Bir zady ütködeliňmi ýa ütkötmäliňmi? Ilki dawa şoňa karar bereliň. Ütkötmelimi ýa ütkötmelälmi? Şu durşuna dowam etmelimi? Atadan ogula, oğuldan gyýdyndan altyna. Ha? Görüp oturýarsyňyz özüňize maha, etin kilesi 750 manat. Gelen ýeriňizem şu, insan kastanokanňyzam şu. Siziň iqtisadiýetiňizi gowlaşdyryp bilýärkä, gitdi danim öz gyýdyna 40 milyon dollary idine içine dekorasiýa etdirdi samolyotyň içine. Gowuljagan Atabaýewa. Onu size soğuk bilýärdi ýöne. Halkyny söýýän adam bolsa sogurdy. Men bolsam sogurdum, ýani halkyma sogurdum.
Saçal kömekler ederdim. Alman galsın şu Grannegenin samolyotu. İldenine oturup gidende näme bolanok? Ay bolya edil iz oturmasaman business class'ta oturup giday gitjek gerine. Halk bilen. Näme üçin bolanok? Näme üçin ha Daniýanyň prezidenti ya başga prezidentler görýärse we Singapur'un günü gördüm arada. Halk bilen bile halkyň samolyotyna minýär o premier ministri. Singapur mene Malaziýanky alya halkyň samolyotyna minýän samolyotyna iňňini business class'ta otur. Ýer mana halk şey dip, o dip şey dip alkışlaýarlar. Olja ana Tabaýewa, sen ona mozdurdyň ha sen. Eger biziň aýdýanymyz näde dogry bolsa-da biz Serdar bilen Gurbanguluny halkyň arasyna salamlaşyp, kujoklaşyp geçip ýörendim görürdik biz. Görürdük. Özlerin bilýärler, halkdan gorkýarlar şoň üçin. Özlerin bilýärler, halkyň içinde gahar gazapda diýişini jap bereniň kändigini. Özlerin bilýärler. Ýöne gynansaňam halk sizden mara bir hil famýal geçip görsüňiz bar. Sam näme etçeňizi bilen dokmy, ya karar beren dokmy bir zata. Kösenýär siz. Kösenýär siz. Sizin için görüşýänleri de size meýe çykan zok. Maddi finans taýdan gollug beren zok. Kimiňiz Ýewropada günüňiz gowy, kimiňiz Amerikada, kimiňiz Kanadada günüňiz gowy ýöne. Geleşi halk üçin bir zat edelim. Etçek bolýanlara bir ýardam bolalım diýen zok. Men özüme barp bilemok bolýan şular bir näme diýen bolsalar men başymyň sadakasy bolsun şo halka peýdaly bolsa bolar diýen umyt bilen edip bilýäňiz. Ýöne eden zok. Ýa-da edersiňiz men bilemok. Net täzeden bir aksiýa başlatdyk görül hani gollug berişiňizi görül hani. Ýa-ni gollug berýäňiz. Salam Nur ağa. Salam, hoş geldiňiz. Hani men aşakdan. Salam. Bererler gollaw näme bermen? İtak dokumentleri ýok, pasportları ýok. Pasport üçin itiň gününi görýärler. Bu kulpy ýaşaýarlar, arkaýyn ýaşatlar gelýändir. Menem şeýle çaklaýany-da, hani ne tip bolsa. Ýa-da şular ýalyk altyn tabakda bir ýerge getirip bermezmi ka diýip garaşýandylar belki de. Biri getirmezmi ka? Ýöne men şaýdaýyn hiç kim öňüňizde oturýanňyz gelip bir sanak Juliň maşynyň açaryny goýup gidenok. Hiç kim oturýanňyz. Juli var, Juli orsun, köni toplanýar. Geljek bir müddet. Soň açaryndan men saňa sowat diýip goýup gidenok. Onuň saňa erkinligi, adalaty kim goýup gitsin o sen görüşmesen. Hiç kim saňa ýa-da men çaýyň açary, näme şu çaý senki diýip sowat beren o, siz şonu işläp alýaňyz, gazanyp alýaňyz. Şoň üçin yani şular ortada 2 günlük ýa-ni bir hepdelik ortadan gitdim bolýanam, oturup men bir zada o çaklayan bolýan. Ay öle aýsamam meniň ölümim 6 ay iş bolarum kasede diýen. 6 ay bir ýyl. İş bolar. Adalet Türkmenistan'dan çıkıp daşary ýurda işlemäge gitdi diýämi? Adalet Türkmenistan'dan çıkıp daşary ýurda işlemäge gitdi diýär. Dogry aýdýam. Gynansaňam şeýle ýöne menen meniň gelen derejäme şu wagt indi kuwradyňyz, köpüňiz. Yani siz Türkmenistan'a barýarkaňyz men Türkmenistan'dan gelip oturdum bu tarafa. Ayny näme boldy? Şu adam aýagallygyna viza almak bilen, daşary ýurda çykmak bilen başa gaýlyk bar. Näme üçin beýle? Men siz 2 ýyl, 3 ýyl aýdamda goşulmadyňyz da şondan bolýar.
Ýyl 3 ýyl öňme aýdamda gelen bolsaňyz, dernege goşulan bolsaňyz, siz arkamyzda mertlerçe dursaňyz, men şu ýolda şu Ýewropada geljekler. Men saýdym. Käbirleri Ýewropa çykandan soň şunu diýdiler. Aýan ha Ýewropa gitmek üçin edipdir, näme edipdir. Anam şu men Ýewropa gelenme uje 3 ýyl boldy. 3 ýylyň 3-nji ýylyň içi. Näme üçin goýmadym onda men? Tökmet atanlar, sizleri men Hudaýa tapşyrýan, hakym halal däldir size. Şu dünýede aýatda diýir ki, hem halallaşmasak men halal edýänlerdir. Şo adam şonu ýalag edip halkyň gözüni kellesini çaşardyňyz şo adam. Ana bir özüne nemetdiğini bollunni bi. A men näme üçin goýmadym men onu? Goýgam bilýän. Yani şu taýki geçenden soň senin o eşeğini diye arabaňy köpürden geçirdiň diýip hasaplap bilýän yani. Yani birini goýumy, gaýtan men şu wagt goýmaýanlygym meniň syýasy sığınmama hemme ziyan berýär. Şu wagt goýmaýanlygym. Bilýänmi şunu? Bilen yok. Meniň şu hereketi goýmaýanlygym aslynda seretseň meniň sığınma almamam, prosedurlamam ýejikdirýär. Naborat maňa ziyan berýär. Şu wagt hereket etmegim. Ýöne meni diýen şonda. Bilen yokmy? Men arada ömrümde salam bermändirin. Näçe wagtlar salamy kesipdirin bolýan, men aradaky maglumaty gürläp oturay. Özüni de aktivist diye näde gürläp bilýän, ýa-da taýtpaýlar ýa-da. Yani oňa diýä sud diýä atkaz beripdir diýä, terket ýurdu diýipdir diýä, derro gyska wagtda nime edilende diýä. Awa terket diýen bolsa nire gitmeli, mama aýtdy ha. Sen olur ýaly hemme adam bilýän bolsaň. Gallanca nime berýär, atçot geçýär sana. Bir samsyk adamlar, indi şul adamlar yani opozisiýaň adyndan ötünç soraýar adamlar size. Yani şular ýaly adamdan aramyzda barlygyndan ötünç soraýar. Şular ýaly 200'li näme edip ýöreni belli däl, niriba nimýasa adamlar peýdasyndan ziýany köp. Opozisiýaňa mawreýini açyrýarlar. Bilen okmy? Gürlemeden. Yani men sen barada gürlämi wa? Men sen plan pyspydan ni gürlämi wa men? Sen nirde näme edip ýöreni bilenmi wa? Näme üçin gürläýin? Bilemde de gürlejekler maňa sen durmuşum da däl çünki. Yani oturup hayran ýalan sitini ýyldız bolmak şular ýazar. Özüň baradaky habarlary özüň internetten özüň eşitýänekiniň birinji ýa-da jaň edip aýdýarlar. Agam sana şey diýerler, on dogrymy ýa-da engomy diýip alada galyp jaň edýärler. Hawalyn alada bildirenler bar. Hawalyn yo hammat normalny. Menlik mesele yok. Men birazcık diňje aldym, hemem adamlaryň reaksiýasyny bilmek, çünkü bizim analiz etmeli ara medýany işimi değil. Anket edip bilem dok. Elimizde defter, ruçka bilen halkyň arasynda aýlanyp soraw jogap alyp, ular ýaly ýagdaýda näme dersiň diýip pikirini alyp bilem dok. Bu adamlar like basmana gorkuşup ýörler, o pikirini aýdarmy, onuň şu zatlaryň üstünden görýärsiz, ýetmişmek gerek, analizi şeýdip görýär. Ve özüňizem görensiňiz ýani. Aşağınak komentaryalardan, yenelerden halkın taýinler gidip oturma, gelip oturma diýerler de. Yani taýin olunmamız bar. Конечно, men ýan olaram aýa galjakdygyna ýöne iskra gerek, uçkun gerek. Yani meniň hem Türkmenistana hereketim diňe uçkun üçin gerek, yani uçkun döretmek üçin gerek. Atak meniň hem başarjaklarym ýok yani. Menem özüme Terminator diýemok ýa UFC'ň çempionu diýemok, ýekeje özüm 50 adam meni bir elimde serýän diýemok. Menem siz ýaly adam ýere gelende ýola çykdyk. Halkyň watanyň öňünde jogapkär duýdyk, özümizi çykdyk.
bilýänimizden hem hakykatlar aýtmaga dowam etdik. Ugrozalar edilse-de. Eýran türkmenler siz bilen taýýar olar biziň haldan mert. Hawa. Eýran owan türkmenleri mertlikde olar bilen ýaşyp bilmeýär o watandaşlar çünkü olar biz ýaly gorku siýasatyň aslynda ýaşamadylar. Olar biz ýaly gorku siýasat olaryň üstünde oýnalmady. Şu Türkmenistanda gorku siýasat oýnalşy ýaly o Eýranlara etmedi daşa şu biziň türkmenler şular gelmişek laý diýip şularyň üstünde etmediler şonu. Ya owan türkmenleriň üstünde beýleki peştunlar etmedi ýani. Bular ettirmediler, özleri agdy bir boldular. Biziň Türkmenistanda bolun 5 vilayata agdyny birikdirip bolan owa. 5 vilayatyň agdyny birikdirjek bolýan bolun. Şu barada Kerim İsmailov Samsyk. Men bir sanak nämäni görüp eşitdim däre. Onu Ermeni diýen, onu Tatar diýen sen kime wapşe? Ha? Aktivist da dälsen men sana 100% aýdaýyn. Sen aktivist bolsaň sen ýaly aktivistiň agdyna tutsaýyn. Sen onu Türkmen näl, sen plan näl, näme sen kimsen? Yani özüňe bir saryk Türkmeni ýani ýol ötünde ýaşaýan. Yani biz sana şu wagtda çenni aramyzda hi aýra-aýralyk etdikmi? Haýsy kelläňe sen bu adamlary bular ýaly güzlenýän aýsan Samsyk. Mene şu hölenýän şu oglanyň wara Türkmenistan hökümetiniň maksadyny ýerine ýetirip oturan ýaly işler edip ber. Olaryň asmanda gözleýänini ýerde gowşuryp berýär Samsyk. Özüne de aktivist diýär. Sen sığınma almaýsan diriliş. Hudaýwa sen wara lişni sen wara da istiýsinde Germaniýa döwletini men hatda şu adam hukuklar goruju guramalara ýanky gürlen zatlaryny alışdyryp delil hukmyny da berip Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan siýasaty bilen deň işler edip ber. Yani o plan o Aşgabat neme Marşäher gaýyň başlygy. Marşäher gaýyň başlygy ama ýalňyşmasam Saryk diýdilermi? Saryk türkmenimi yani öz sonuçta öz tiramiz, öz türkmenimiz göwüni eten okmuş tekelere. Tekelen agdyna näme deýin rahat diýip söýýärmiş. Sen näme tekedäm diýse ýok men Saryk diýemmişmi ýa Saryk diýip men o arada da öwrenirim. O işsinde işläp bir o arada material çykaran nesip bolsa. Näme derdiňiz bar o hökümetiň işgärleri tire taýpalar bilen şu zady Kerim İsmailov senem edip berdiň. Aktivistleriň ýüz barasy. Şol kisi giden bolsa bu bolarda da şu Alşer bilen Abdullahyň ýerine bara. Meniň ýan şu Türkmenistany maksadymyza ýetemizden soň demokratik esaslara geçilemizden soň halk bulara da jogabyny berer. Halk bulara da halkyň eger erkek bolsaňyz şu halk bilen yüzleşiň şu wagt. Şu wagtky görülen zatlaryňa da ýer ýa giç halkyň öňünde yüzleşmeli bolarsyňyz. Meniň yüzleşmäge hiç gorkum ýok. Kime näme diýenem bolsam, näme edenem bolsam, ýöne sizleriň halk bilen yüzleşip biljek gaýratyňyz bardygyny men göremok. Yüzleşip bilmeýäňiz. Şu Berdimuhamedowlar dynamyzdan soňam sen şu halkdan gorkup ýörersiňiz, men size aýdaýyn. Ikiňizem gelli käriýiň bar. O Yuliya Diana Serebiyanlıklar var. Nämet görünme. Näme Diana Dadaşova illeşmez çıkıp hakikatlar görün verdi. Akbel Sapar'ın kanalına volun yapmadı mı size? İki saat çok bu. Samsyk bir topar vara bir sanak pismo paddeşka verdi deyip olun götünü ýyraýjak bolýanyz o. Siziň şu prezidentin ministerlerinden näme tapadyňyz bar anla. Ya eleki wezipelerinden. Olaram şu prezidentin aýbyny görmän otyrlar. Bolmasa bilen okmy şu ministerler, bilen okmy Gurban ulyň näme dip görünni.
Ya prokurorlar bilen okmuyor. Ya komitet bilen okmuyor. Gurwan Gülün Serdar'ın näme edip öğrenni. Bilip angarsına da geçip dururlar. Şu özünün uğurlandığı atlarını göz yumurlayanlığı üçün olon göz yumurluyor. Alaşıp. Sizem şeyle sizem gellik yarıyısının yanlışını çıkıp tankit ettiniz mi? Hani menin bizim agentliğimiz vardı, suutnaması nirde olun? O çıkıp o besye al yerde biz vardı görülüyor. Yani şimdi bu soru beren yok. Adalatlı bolyan olsun. Samsık bir topar. Hay Allah canım. Ina da aktivistlarımızdan şular da aktivist diyen olup görünümüz. Galçıkan içinde olun näme degen belli değil. Behvidinin uğruna çıkan adamlar da giyinin sağlam. Vatlı yeni bir yaşayıcı anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaý sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň ençemesiniň hem ünsünü çekdi. Instagramda we TikTokda paýlaşylan onlarça videonyň birinde Aşgabatly yaşayıcı Teke Badaryň gapdalyndaky durulga baran pursadyny video düşürüp o ýerde bir awtobusyň ýokdugyny görkezip özüniň hayran galandygyny we lap keç bolandygyny beýan. Allah. Lap keç kän bolarsyňyz iltek. Dymmaga dowam etseňiz, känlerde lap keç bolarsyňyz. Men size aýdaýyn. Dymmaga dowam etseňiz, lap keçdiňiz kän bolar. Hoş geldin. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum. Salam. Arman, bu musunuz? Allah'a şükür, Allah'a şükür. Gogo. Awa, ina yurtdan gelýän nemelerim şunýalak. Men ýöne esasy şu neme hayran galdym. Bu etin kilesi Balkanna 155 manada rekord derejesine ýetdi diýär-de 155 manadyň näçe bolýar? 775 manat bolýar-da. 775 manada jylky et. 775 manadyň gelin hasaplaýyn. Resmi kurs boýunça näçe dollar bolýar? Men size başka neme suutnama görkezjek. Tak. Nirde şol ha? Hökümet bahardan $50 bolýar. Tak. Ene. Men şuun 60 eurolyk et aldım da 60 euro. 60 eurolyk et aldım. 14 manat neme 14 yarım euro 1 kilo et. 15 euro da. 1 kilo jylky et 15 euro. O berdi. Türkmenistanyň resmi kursu boýunça 155 manadyň näçe dollar bolýar? 44 dollar diýýär biri. Tak, 10 dollaryň 35 manat, 20 dollaryň 70 manat, 40 dollaryň 140 manat, awo 44 dollar. 44 dollary 1 kilo et alýanyz vatandaşlar. Men aýlygam aýtjak size. Barşo resmi kursdan hasaplaly, resmi kursu et hasaplasan aýlygam resmi kursu hasaplaly. Bar sen 600 manat 600 dollar alýan bol. Resmi kursdan aýlyk. Berde 2000 euro alýarlar, 1800 euro alýarlar. 2500 3000 ol işleýän işiňe de bagly. Sagadyna 45 euro alyp berenam bar. Sizinni deňeşdirin alyp. Nura. Salam. Yalan görmeýän gaýdy. Bu ýurtda nämeler bolup berýär bu? Mereken gördüňmi? Herkim ýurtdan gaçyp gitjek bu adamlar näme gözlady körmi garaýar? O adamlar bara bir çörek tapsa sowany gaýgy ho. Näme bolup berýär ýurtdan gidaýjy? Assalamu alaikum. Daşarda 2025-nji ýyl adamlar eger bilmeýän bolsalar
Başka yurtlara, vilayet, şäher gurup ber, sizde köçäňiz gorana we hökümet jaý galdyryp berene bar. O nämetini gorlaýan düşünemem. Ýa-ni maňa jaň etdiler Nuraga şu dawernes meselesinde ýaman bir giden adamlar yurttaşyna aklar, atlar bilýärmi? Köpsüniň dawernes ýazyp yurttaşyna çykyp gidenler emma da şu kösenýänler, daret diýenler näme Türkmenistana barmasak maşyny çykarjak gelýär. Çıkaracak bolsam diye pul vermeli şu wagt çıkarmak üçin. Konkretne pul işlemeli ýoluny tapdyrlar ey vatandaşlar bular. Görýärmi Nuraga? Ediýän zatlaryny. Awwa. Garaňa basyp alýar vatandaşlar sizden puly. Garaňa basyp alýar. Talip bu Türkmenistanyň organ işlerlen eli geldi. Hakikatdan mesasan hem şu daşarurda gitmek gelmek nemelerine. Aeroport ya migratsiyada ya şoňa deňişli bir ýerde işleýän bolsaň elin geldi bu wagt. Elin geldiňe türkmen halkyny sagy otyrlar. Näme diýen adamlar isteseňizden istemeseňizden beri otyrsyňyz şonu. Oňa ara sesiniňi çykaraňyz. Sesiniňi çykaraňyz şoňa ara. Elen bir halka bir maglumat aýdyp berene halka. Zenan maşgala adyny maşyny goýjak bolsa 40 ýaş dolmat goýup goýup bolmaýan bolsa 30 milyon bahasy bardyr, 6000 manat bahasy bardyr. Lüboy zenan 18 ýaş dolmasa goýup berýänler. Lüboy gaýdy. Bir däl 3 maşyn 5 maşynam adam goýup bolýar, olan bahasy ýokary galkydy. 3000 manat maşyn şondan 10.000 manat berençe goýbermeli 10 maşyn gerek bolsa da goýýan adyna. Ýani bir Puerto Rican biri bilen görüşdüm. Puerto Rico da Amerikanyň bir ştady. 60 euro. Şoň bilen bir gurulma ýaşaýatdyk taýyny şu taýda aýtdy meni näme diýen, näme men diýen ýüzüň tanışdy diýsem. Ne bir gurulma ýaşaýyp başladyk. Maňa aýtyp berdim da Türkmenistan bardy zat bardy. Maňa näme aýtdy bilýän vatandaşlar? Kaçanla diýdi kömegime täşiň bar bolsa diýdi. Beredin 5-10 min tanışyň adamym aýdýarşyn. Eğer kömeklik gerek bolsa diýdi, aktivist hökümine ýa-da diýdi, volontör hökümine men madama taýyardyryn diýip vatandaşlar 5000 taýyan tanışan öň adamy aýdýar şunu 5000 öň. Biz bolsa wara oturup propaganda uýup hakykatan Nura haçanda adamlar açlyk başlanma, çörek ýok wagtda adamlary watansyjylyk bilen meşgullandyrmasalar, başga näme bilen meşgullandyrsalar? Açdygyny watansyjylyk bilen baglamasalar näme bolsun başga? Sizem oturup, o men aç ýöne men vatanmy söýýän, oturmalar şeydip. Aç adam bilen dok adamyň tapawdy bilýärmi näme? Aç adam diňe öz garnyny doýurmany düşünýär, ýöne dok adam özüniň hem başgalarynyň hem de başga adamlaryň garnyny doýurmany pikir edýär. Ýani dok adam bu adamlara näme peýda getirip bilerken, näme iş etsemken. Bular adamlar aç saklaýarlar vatandaşlar. Açlykdan ýana wara köpüsiniň da war, agdynan itiň ýygy gelýär. Abiyette turýar adamlar, abiyette turýar. İlde zaftyr etmäne zat ýok diýip adara ýeňip abiyette turup berler. Kaçan aşyny aç goýup otyrlar siz, aç. Deret şu halkyň bir ýalňyşçan zady bar da şunu daşary urda çykalyga diýip hesaplaýarlar da. Ene şu wagt borlu şu Türkmenistan gawr bolsun, düzelmän geçini daşary urda çyksak şol çykalyga diýip hesaplaýarlar. Ýalňyşçan zadyňy aýdaýdym men size. Türkmenistan hükümeti şu an gün geçtikçe Türkmenistan'ı dünya maskesi atıyor. Yani hükümet şu serdar bilen Atalawul Türkmenistan'ı dünya gün geçtikçe maskara atıyor. Ediyen rahatları bilen, gadagansızlıkları bilen, kıyınçılıkları bilen. Onun galandan TikTok'ta PK yarışları bilen o gelini küntüçülüğü mesleğini gönümmeli göğüsünü açıp başladılar. Tak hem kişi maskara derin tak. Onu seyret, onu vaat barın tak. Şondan soň sizi daşary ýurtlarda syýlamaýarlar. Bak, daşary ýurda çykalyga diýip gelýäňiz, daşary ýurtda halkam şunu diýer. Düşünýänler, olaňa aktivistler bar. Bu halk diýär, şulardan gaçyp gelen halk şularmy diýär Feredýada. Sen senden bir kan sorak görür syýasy düşünjäň urunmak üçin. Aýsenem gülýäli ýurdumyz bar da, diýersiň molun bar, bular bir samsyk çumoň gereken. Men işte diýen şonu. Yani Demirgaz Kareýaly görsem halamok, Eritreýaly görsem halamok. Näme üçin görüşenok, halka ýurduny düzetjek bolanok. Eritreýa, Demirgaz Kareýa, Türkmenistan iňilki 3 döwletine şu üçsi. Ede şonu ýalan senem halamaýarlar. Men size aýdaýyn.
Sizem halamayalar daşar yurtlarda, Ýewropalarda tapady ýok, nira gitseňizem gidin. Şular ýalakdan soň näme üçin oturýarsyňyz diýerler size wara. We sizin üstüňizden izdiwaç ederler. Birazajyk kurtoýluk görkezek gördüm bol. Baraw gitdi öz ýurdunda görkezek bärde dällerler. Awa. İçeri İşler Ministri Xydirov. Wa aleykümselam. Aýalyna kışky komplekt almagy geçdi, inni aýalyna başga bir zatlar alyp bermek üçin gaýa buyruk berýär, dawenistler ýatyryň diýär. Şey dip vatandaşlar o pullaram garamaya hakdan alýarlar. Günni zordan görüp beren eklenç taksi edip, zar edip, wadiçilçilik edip beren adamlar garaşaryna maşina alyp zar edip kösünüp bu haramlarlar hemme zatdan pul çek bolýarlar. Mene bilem oktasy. Aýdar ýalak içime urýar. Dilim urak söz ýok aýtmany. Ne awray bolsun ay Nuraga, ne awray bolsun. Öz halky bir sylaýam, oň daşary ýurtdakylar sylar ýala. Daşary ýurtdakylar magyn bilýän näme diýär? Bu adam diýär diktator diýär, bu adam halkyna zulüm etdi diýär. Daşary ýurtdakylar Gurban Golynyň ede serdaryň gymmat maşynyny ýa-da geýän eşigine baka beren oklar. Herkimim halkyna näle garaýanyny näse diýerler. Erde bir ýurt ýol başdy, özi zulüm edip hukm sürýän bolsa, beýleki ýurtlaryň şoňa seredip, şoňa baka berýärler. Hiç bir ýurt şu wagt diktat rejimi halayan derler. Tebebi progres olup barýar, evolüsiýa bolýar, adamlar ösýär. Günüňden adamlar ösýär we Türkmenistanyna görüşiňiz ýalyk watandaşlar 20-nji asyrda 2025-nji ýylda biz internet barada, dawenis barada gurrundaşyk edip otyrs. Men şu taýda Amerikada ýaşaýan luboy adamyň maşynyna sürüp minsem men polisiýa saklasa, esasy bolan zat maşynyň registrasiýasy, istrahowkasy bolmagy. Ol sen planyň maşyny sürüpsiň, zat edipsiň diýip hiç kim bana adam tutanok. Daşy men şu taýda sebäpsiz ýere saklaýaram ýok. Tapagyny görýänmi? Aşaktan zatdan ýazýarlar da Türkmenistanly diýme, Owany diýi, Irany diýi, ýöne Türkmenistanly diýmeň zat ýerde. Watandaşlar bu gaty erwet bagy, ýani sen muny inkar edibem sypyp bilen o. Ýani sen Türkmenistanly däl diýeniň bilen sen Türkmenistanly däl bolan o. Bu bir maşyna prawalan ýazat däller o watandaşlar. Ya bir daşary ýurda okuwden ýazat däl bi sen 52 watandaşlygyny çalyş, pasportyny çalyş, sen türkmen bolýar şo. Haýsy tire taýpa tapady ýok. Türkmenistanyň territoriýasyna dowulunmy? Sen Türkmenistanly, sen türkmen bolýar. Sen onu inkar edip bilen ok. Ya mesela öz doğun garnaşdan içinden biri alkaş bolsa, sen şonu inkar edip doğunlukdan aýryp sypyp bilýänmi? Bilen o, sen doğunuň şol. Etçek alajyň ýok şo, sen doğunuň, sen şoňa eýe çykmaly. Alkaşam bolsa, näme de bolsa mysal üçin. Bu şun ýazat, bu şu Türkmenistanly bolmak şular ýazat. Yani sen muny inkar edip bilmersiň. Mena Türkmenistanly däle boljak gäle diýeniň bilen Türkiýe watandaşlygyny alanyň bilen hem ýene sen türkmen ütgän ok. Nura, I just told them that we have met, and you said if you need any help, you can like said. I am here. I am your servant. Yeah, thank you. Anything I can do. We need to be free, you know. Freedom is constructing struggling. Every person in this life deserves a better life, and we need to make this life as soon as possible. Thank you. Work, right? We'll do our part, and little bit by little bit, everything adds up, and every little help, and I hope I can help in some way. Gördün mü arkadaşlar? Men kömek edip bilýän diye ýalňyça tanışan adamym sawal. I just told them like. Aýtsana bir mut, Talip bir mut aýtsana. If possible, may I ask one question? We want to import some patriots, brave hearts from USA to Turkmenistan, around 5,000, 10,000. Is it possible? we will take You know what? I have connections. I would discuss with my connections and see what we could do. Okay. It's all a network, right? It's all about who you know. Thank you. So thank you. Ne vatandaşlar, kömek etmek var, adamçılık o, berde din, millet zat yok. Her bir adam kömek etmek istiyor. Her bir adam şu taýda ýene şu Amerika ýalyk döwletde adamlar brainwash'ta propaganda, Soýuzyň propagandasy ýören ok berde. Düşünýärmi? Ol Soýuz döwründe adamlara watansöýçilik açtaklap, biz Türkmenistan, Täjikistan ýaly ýurtlara
hemme baylıklaryny alyp halky bolsa ılımsız, bilimsiz goýan Soýuz döwrü dämi? Şu wagtdan şolar ýalak sizi eliňizden hemme malyňy, mülküňi alýarlar, ýöne sizi nol zehin goýarlar. Çağalaňyzam siziň ýalak zehinsiz, jahil bolmagyny isleýärler ki, siýasata goşulmaň. Sapar Murat Niýazow döwründe giraýyny nädip Türkmenistana salyp adamlar polisiýadan daşlaşdyrjak bolsa, Gurbanguly bu wagt adamlar aş saklap, siýasatdan daşda saklajak bolýar. Watandaşlar, gözüňizi açyň. Dünya Türkmenistan'dan ibaret değerler. Dünya progressiv edip barýar. Günü-günden, sagatma sagat. Biz bolsa oturup nemeler barada gurrun edip ber. Utonyňa wajygan bolsa, oýlaşyp pikirleniň bara. Başka adamlar bize hasım duygudoş bildirýärler, duygudoşluk bildirýärler. Wa aleyhisselam, keyf halek ahi? Oya, elhamdülillah, maşallah. Dünya Türkmenistan'dan ibaret değerli adamlar. Dünya Türkmenistan'dan ulurak. Şoň üçin Dünya Türkmenistan'ın aky ýagdaý bilen alalaşyp bir aşamaly şu dünýäni fikir etmem ýa. Biz over there, bro. Yeah. Şükran. No problem. Ahsan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wenyan kaýaldan soradym, bize 5000 10 tanak diýdim patriotlardan importiýer edip bolanam Türkmenistana diýdim bir ýetenok diýdim. Nuraga meni ýa aýdyp berdim ama 2000 aýdyp berdim agyny açyk alyp seredi otyr. Bular ýalan barmy hakykatdan şu wagt ýa. Bir şorta watandaşlar. Men ara adamlar aýdyp berýän o Türkmenistan meni ýalançy mı kaýdýan anaklar o käbir. Ne может быть ýa bular ýalan 2025-nji ýyl. Vatandaşlar biz vara dünýeden vara razvedkadan bilen öçürýän adady. Togy öçüpdir o razvedkadan vara biz dünýä bir ýana bir ýana. Hakiki. Ay Allah'dan bagty wardyrlar meni düşünmesem meniň hem düşünmeýän adam kän ýa-ni istivçini näme üçin şu iskra bolup galyberem men nädip onu 5 ýyl men taýýar boldum ay. Men nädip 5 ýyl taýýar boldum da siz watandaşlar keniden taýýar den men şoňa haýran galýan. Biz nädip taýýar bolduk ay? Biz nädip şu wagtlara görüşmeliligini akıl ýetirdik dänim. Siz nädip ýetireňiz men şoňa haýran galýan. Nuraga, adamyň ýüregine bara aktivistim hemme adam bolup bilmeýän Nuraga. Wyjdanly, merhemetli adam bolmaly. Duygudoşluk bildirmeli. Bulan köpüsi bara ýüregi garaw Nuraga. Özüne gerek bolanda haçan ot öýüne degende şonda çykýarlar o. Namart köpüsem bara. Men haýran. Bir ýal söýen oklarym taýýanlar. Söýen oklar, am halkyny söýen adam bolsa da dawno uja çykardylar bara. Men işime göwün etmezçilik edip bilersiňiz ýa-da Nurinka, ýöne biziň geçen ýolumyzda birinji geçiňde, soň oturumda çykyşy gürlän bolýarmy? Haçan da siziň öýüňize gelip adar berilende, zat edilende. Prosta daşdan diýäňiz, ay daşdan kesek atýar. Do sen kesegi hiç ýerden atyp bilmeýän. Sen daşdan dur, sen kesegi atanmakdan sen eliňe seredersiň. Şu kesek bilen men atpyçatym gidip men bilerlermi ki men keseksiň hanmy? Watandaşlar birazjyk bolsa oýlanyň, pikirleniň. Dünya uja öňküsýalak däl o. Eğerde näçe çalt ayağa alsak, näçe çalt şu rejim ýykyp birsek, biz şonça çalt halkymyzy, watanymyzy öderiz. Yoksa mara vatandaşlar, bunanyň maňa Gurbanguly Serdarol alyp ýurdu terk edip girerler ya da bilemokda. Geleceğimde pikirlenmeli vatandaşlar. Geleceğimde. Ýa. Hani geleni ýyleşdirmeden dinläliň, hoş geldiňiz ýyleşler. Oşunun filde mävermet mikrofon. Dillerim aýdyp oturuň. Aýyna bu gidişde halkymyz wapşe ýere otyr, ay bolýa gitmez. Aydın. Başlamaly, o dostuna başlamaly. Barmaly, olda gitmeli, başlamaly, başga da etmeli. Yo, bizi ýam çağırış etdik ha dostum, yani başlamaly bolsaňyz men çağırşy dawno etdik, yani Türkmenistana ýa-da gaýdyş programmasy başlady diýip. Video çekip parsellen bir garakda durup gördüm, hani maňa garaş oturanlar baram bolsa gitsin diýip bolun. Şu wagt köpüňiz Türkmenistanda uje bolmalyňyz yani. Istiýçinler, çünkü yani bu işte daşynda bolmagyňyzyň ähmeti az. Daşynda hawa sawalın bar, efire gelýäňiz, barlygyňyzy görkezýäňiz, sizi ýene bir görýärdiň, bäh bular tugulamy köplük, bular golýanam köplük diýip sizden hem ruh alýarlar. O tarapdan peýdaňyz diýip durýany. Belki tarapdan hem uje ýurdun içinde
gidenlerim var. Men bir näçesini tanayan uju. Gidenlerim var ýöne bir şeýle bir akym ýok daray bilýän. Hani şu daşar urda çykýan akym var bir nemelerde, viza centerlerde, zatlardaky ilçhanalaryň öňündäki talpany görýän. Şolar ýalak bir ýüzüne talpa ýok, ýüzüne bir akyp duran talpany göremok. Düşünýärmi? Bir gün adaty gelip gidip duran adamlar bardyr hawa. Ýöne bir talpa şekline derler. Onuň bu taýdanam nämäni görýäs? Adamlaryň onu ya bize ananok ya da özüne anamı yok. Ya da biradın ütköjüne anamı yok. Uju anamynam yitiripdirler da znaçet. Ya umydynam yitiripdirler. Onu yitiren bolsaňyz näme? Başa gelen zulüm çekilir, başka alaç yok. Yani başyňyza näme gelse onu çekýär semmämi. Men ýa-da golgunam aýtdym bir saňjak neme wa maşynym maşonda insan bilet pulum jemleýän nesip bolsa ýörejek tagam ştaýdan ýadaw. Kadanamam bir ütköşüp kadanmam bolanok. Oğlum çıkalga däl ho. Bir ýurtda öýünden örlemeli. Käbir uje hekaýalar dinleýän ay bärden türkde diýä ayalynyň ikilige diýänini eşitipdir diýä, soňam diýä muny ananmanlar diýä, gidip diýä öýüne bargam diýä 2 günnäp, 3 günnäp ýerlapdyr. Barannam aýtmanlar diýä ayalynyň diýä. Soňam diýä şo biriniň gelenini görüp üstüne tutup dursaň olaram öldürüpdir, otlapdyr, ýakypdyr diýip hekaýalary ýaman drama çykyp otyr bu taýdan bilýärmi? Dramalar var. Yani orta ýolda çağalary şoňa şoňa çağasy baý bolsa boldy ýetim malya, ola bira mazara gidýär, biram türmäge gidýär ýani. Bolanam çağalara bolýar. Ve şolaň hemmesiniň günäkary şu wagtky rejim Berdim Muhammedowlar. O maşgala diýanyň öýünden örlemellämay, maşgala diýanyň ýanyna bolmalyamay. Men şu 5 ýyl aýraçylygy watanym üçin çekdim. Men özüme menem aýra galdym, ýöne men muny watanym üçin çekdim, halkym üçin çekdim. Ýöne kakoýto pul üçin çekmezdim. Kakoýto bir 5 manat üçin çekmezdim. Dowany keň gazanmasam gazanman geçeýin. Öz ýurdumda bir san sowany paýlaşyp ýaýjak ýöne ýanyna boljak. Men şonu ýalyp pikirde. O ýalňyş pikir geljekmi? Bile gelin. Çağaňy barmy? Çağaňyzdan alyp çykyň. Gelip bilen ýokmy? Onu bu dobry ýanyna boluň. Esasy maşgalany goraň o. Yani bu siyasi çalkantylyk geler geçer bilen krizisler dörer, krizisler gider. Ýöne maşgala bir giden soň ol ýene gelen o maşgala diýil ýani. Şu ýolda biziň aktivistlerimiň köpüsiniň maşgalasy dagady o. Şu köpüsiniň şu ýola goşuldyň diýip aýaly terk edeni bar, goý diýip boşulma diýip ýaman aňsat ýollar bu ýola. Yani özüňiz bilýäňiz iňmerkisi we paçopanyň maşgalasyny dagatdylar ýani. Ve şoňa meňdeş beýlik aktivistlerimiň daganlar bar gynan ýani. Ýöne maşgalany gorajak boluň, gaýrat edin. Gazanyp bilen okmy, ýa çykyp bilen okmy bile. Onu ýani marala diýäňiz bir zatlar gürleýärler. Mala diýip Türkmenistanyň özüni saklaýan zat ýok. Ära bir ýok. Çağalarynam ýanyna goýman alyp gaýtdy. Boldy. Şeýdiň bolmanda şeýdiň. Yani çykjagam bolsaňyz paket yani. Ýollaşyň aýalyň çağalan. Başarsaňyz. Bolanokmy? Onu bu dobry. Türkmenistanda ýaşaň, Türkmenistana eklenjediň. Şo taýdan bir zatlar etjek boluň. Bolmasa da yani maşgalaňyz dagadasyňyz. Mene haýran bilem o köpüňiz näme pikir edýäňiz oglanlar. Men bilem o enem atamdan yani enem atamyň men aýryşandy görmedim. Hudaýa şükür o aradan çykdy, dünýeden ötdi ýöne. Yani aýrylyşyp şol realyk durmuş görmeýän soň men özüm o realyklary gözüme getirip bilem ok. Siz nädip arkaýynjak bir ýany ýollaşyňyzy aýrylyp çağalaňyzy terk edip zat edip ýene birini diňe şu ödem bara diňe şu iş sebäpli bolan. Yani daşar urda gaýtsak, işlejek. Şoň üstüne de men
pul kazanjak, şol ortada da maşkalan dağasa da ay dağak geçsin yeni birini alayır. Nädip edi bilýäňiz? Men edi bilemok şonu bara. Eýdiňizde конечно bu zatlaryň dünýede diňe işlemek, iýmek, içmek, yatmak ýok adamlar şeytan niýe bir zat bar, nefsi bir zat bar. Onuň aýraçylykda yürek sowaşýar, bu zatlar bar. Onuň sowaşda da näme maşgala ikilige başlaýar. Olaň o göz gidirýär, bolmaň o göz gidirýär. Türkmenistana tagam siz soramaň menim aýtmaýyn. İşi gaýdyp durýar. Ey ayal gizlere gün yok diýer o. Ýolda öýrän bolsun, taksaminden bolsun, gönü nomeryň ber, oturup bolýarmy? Gönümel. O näme ýurdu tutuş towa saprala küntühana urup barýanynda berdi Muhammedowlar. Gönümel nomer soraýarlar diýär. Gönümel laqatmakmy? O gelin bir asylly maşgaladan o gelin o zatlar bilen işlerem ýok, o gönümelle berýärler o özlerim. Ay onu bilse de bolýar TikTok'da göwüslerini görkezýärler aýny o aýal maşgalalar. Pek aýarçlarda. Men häzir bärde goýsam maňa ban berýärler ony. Men goýup bilemem ony. Görensiňizdirlay. Onu näme garaşýar? Näme garaşýar? Men hep düşünmedim ekäwat. Maşgalany gorajak boluň esasy. Eger şu efirimi görýändiň içinde Türkmenistanyň dinläp oturanyňyz bar bolsa, erleňizi Rossiýa, Türkiýa plan ýerik iş ugrutma gözüňiz tutýan bolsaňyz iýi bermäň. Most şu gidiş bolmagy mümkin. Gidip başga birini tapyp, orta ýolda senen başga birini tapmaly bolup kösenip görmäň mümkin ýani. Ona maýdaýyn şonuň gözüňi tutuň ýani. Так что Näşul kisa o da şurda internet boldu. Näme? Näşul kisa maşyna boýnum alam şonda internet boldu. Ýürýär. Doğru. Maşgala çaga ýanyna boluň men wara. Özüm daha şu 5 ýylla çağalamyň psikologiýasyna täsir edenini göz getirdim ýani şu 5 ýyl aýraçylygyň. Çünki çaga wagty gaty bir şadýanyjy, gompujudy da çagalam bolyn bir hili suspes bir hili durmuşdan umydy gaçan birazcık maralny taýdan inni şu özüne diketjek bolýan şolary. Yaman eröt täsir edýär aýraçylyk. Men saýdaýyn o uluňy gyýdyňyz özüni kimsidip klassdaşlarynyň arasynda ejeti kakasy ýok diýip bara kimsinip gelýär men saýdaýyn ýani baryň ýurda çağalaň galmasaňyz galmany için o ýöne maşgalaňyň arasynda bir gezin bara. Eger çıkaryp bilýän bolsaňyz çıkaryň bolýar, düşünýäs aňarda ýagda şeýle. Ýöne çıkaryp bilmeýän bolsaňyz onu bu dobry ýanynda boluň. Şolar size aýdyp bilen ok. Şolarum şu geliniňiz aňarda bolsa, şolarum ýylgyjok isleýär, tüýgü isleýär, mehr isleýär ärinden. O aýdyp bilen ok ýöne. Prkolny çıkardylar ha. Nime bir goýanjy nimem bar TikTok'da. Sonuňa diýişgärmiz. Men onu sonuňa diýişgär diýip biljek arkaýyn tuwalama. Mana videosy bagawata men şonu täze size görkezýän da. Şol gaty gowy değiştirip aýdypdyr daray. Meniň öz YouTube kanalymda bar, men onu goýupdym gören bolsaňyz ýöne. Görmedik bir ýakda daýyn menem bar edy. Dün keçim alyjymy aglap, uzak gije ýatmandyr bil. Gakam ýok diýip. Görýärmi? İşläriň gelen okdara bilet, hiç ýeri bara. Doğrudur. Şu çağalarda galen psikolog neme soň wara düzeltmesi ýaman kyn şoň. Bir spesifik bir gelenden soň karakter ütkap bilýär da karakter şoň wara. Yani bir öňde terbiýe. Kompujo ýene bolsa şolny bir hil spes
bir pikirine maýdyp bilmeýän, bir gorkok bir bolup galy. Ýa şulay şu wagtynda şuň bir nemetinden çıkardılar ýani. Şunu diňle. Alo, Keyvari. Oy, kıyım kakıtı gormayın. Ben $100 atan $100 uğrattım. Görme bak, $100 kalıyor ya. Oy, kıyım koşan $100 neden deyip madine verelim belirler. Dip de doğru, git de bitme. Yeter şöyle, yeter madine ver. Belirler ver. Oy, madine verir sorayım. Sen hayırdır kıyım benim yazyan varın. Okumadık sana bu hütümlerin yalan. Yukurdun okan böyle yamin. He? Okuyan o, kütük hiç kahve etme. Sen internette pes. O geç şöyle estemezsin. Kıyım koşan. Gelin eğer ona gelin eğer olacaksın. Kaydan mı? Tamsık diyeceğini. Varan o, varan. Ya anneme var, zaman polsa açacak o. Tüpte top kalmadan. Polsa açacak bundan alıpkan. Nesip polsa. Nede? Koşa. Kakoy polsa. Sen gidin de çağırın bu noktaya girdi. O kuvvetip ben havarın abi. Ben koyadım bilir ne? Bu ara sesini aman kesik geliyor. Düşüne bakmayın sesini. Oğul hadi. Kıyım. Hazır var ya şeyde bir video çıkıp barışır. Donya değil mi? Hazır seni var ya şeyde bir maskaradan TikTok'ta, Imo'da, Instagram'da her yerde paylaşın. Alo. Oy. Hazır şeyde bir video çıkıp uğraşıp da seni yüzüme çürmen öyle çeker. Hazır çıkarış hadi yaşma çıkar. Bak. Imo'da zangelli. Yıllar memeli gidin o belli bile. Kepik var bibile. Bakalım o bile. Türkiye varsam bayağı doyurduk dedin bana. Halı değilip bomba şatayım mani var oğlum baya. Orşayden geliydi, Türkiye'den gelmedi. Kayda elli varıp bunu kıran ne gelmedi. Kıran ne gelmedi. Zanneden ayımadın, yayan gelin yaykırdın. Okan olup yokurdun, kaldın gittin yeri udun. Düşünün pide pide, gece giren ateşi. Buraya alıp gelip bir ufaklar bulduk yerler bir de. Kayda elli koşan, kucakla beni olsan. Kırkta hizir vermedim, mira var yansın korsan. Oy, doğru. Alo. Gülüm. Näme? Näme? Aa, oğlum, gördün mü be? O video mu? İdir paylaştırık koyardın mı? Ara kahar mümeti canatları korsam. Ol ya oğlum, inni kaydetip korsa var ya, bol mu? Yes, geliyor mu? Bol ya, onu gelin de şöyle şeyde de bak geçer. Tamam? Zoom gülü pokladın ay. Seviyorum seni. Ana. Ne görüyorsunuz değil mi vatandaşlar? Ya bu değişme yönü değişmelerin üstü bilen näme Türkler diýär izahı bolmayan zadyň mizahı bardyr diýär. Yani izah edip bolan okda diýär. Men ýa-da aýtýanam ýokdur belki ýöne. Şular ýa değişme ähengli şey dip düşünýärmiň. Kıydım ben sana aydayın, gelinim sen düşündüğüme. Awo. Azı hakikat ýatyr aňyrsynda. Gowdy nasıl o işleri käwa TikTokerlara gowdun diýip başarýanymy şunu ýalaklatlar aýtmagy, aýtmagy o işleri. Aýdy bilen. Nasıl o işleri şu. Şu hem durmuşdyr hakikaty ortaga goýupdyr. Haýda näme birden hakikatlar aýdypdyr bir sanak video rolüň içinde hem değiştiripdir hem güldüripdir bizi. Hem o ayarların ýerlerine zardygyny düşündiripdir. O näme üçin şular ýalaklatlar edip İnternet işler no. Dollar ýeten no. Pul ýeten no. Birden daha düşündirýän kelde. Näme etmeli, näme etmeli onuň üçin? Ya etmeli zat
Yurda gitmeli ha. Maşkalan nirde olsa şu tayda bile örlemeli. Biz maşkalalar yurdun sütünü, biz maşkalalar dağıtmalılar. Onun durmuş olmaz. Men size aydayın. Ol ikinci durmuş, üçüncü durmuş, dördüncü durmuş, ondan sonra şu birinci yüngüt küytari örürsünüz. Tehel zatta şu vaat maşkalalarını yumuryalar, gat köp bular yalı vaka. Ayda oturanın doğru da yine bizim de eleylemiz yanımızda da ondan Ahmet'le şonda da gidelim mi? Yok yanınızda olsa aycana yanınızda getirin diye. Yanınızda olsa o rahat yok. Yani yanına bolmadıklarken bildiğinleyen yanına bolmadıklarken Abram Türkmenistan'na bizim tek çağrışımız 2025 Dinanok vatandaşlar bu çağrış şu yılın görüşümüz yani hareketlenmemiz yuvaş renkini alıp oturanlar görüp oturantıngızdırlar köp sadi o yani dinin sagam durmuşun bir hakikati maddiyatam doğur kırasında maddiyatam çözmeli olyas şunam sizin koşondunuz görköz ya şu adamların gücünü görköz ya hazır bir gollo şeyle bir güçlü geleyin ise de neme de gördüm da tuğlama bidine şu yolla hareket eden aktivistler başına düştü advokat tutmalı oldu tuğlama $5,000 bir 15-20 devamında cemledik sağ olun yani. Bunun öňler yaman kıyın kösenýär koşa $5,000 cemlemekde. Bunun 3 ýylyň yani konkretni kösenýärdik yani hakykatdan. Indi men anan ýany goş bizim taraptarlarymyz, gollawçylarymyz köpelýär ýöne hinidem şu dadyp duran okdara şu aňardan gelýän güýç gollaw dadyp dursa da dadyp. Onu bilýän wagt bizim hem işimiz aňsat boljak. Biz ondan men ha şu videolar YouTube'larda da dur ho adamlar. Yani biz şu neçenli şu adalet, erkinlik, söz azatlygy dikkezdik şu efirlerde 5 yıl 7 gün 24 saat diňe şuň gurun etdik. Esasan hem adaletin gurun etdik. Gele iň soňunda biz adaletçi bolmasak bolmada ha vatandaşlar o. Käýirlerinizi arlaýarlar. Kelleňiz bulaşdyrjak bolýarlar. Esasanam diktaturany gollamak tawşyrylan adamlar var. Bizim aramızda da var. Olar şunýala edip gollaýar ýöne. Ey, Gurban ulu gowy serdar gowy diýen oklar. Olar şunýala diýerler. Olar şular gelse şulardan hem erbet bolar diýip serdar bilen Gurban ulu otursun diýerler gytak gol bilen. Şular gelse şulardan hem erbet bolar. Şular gelse şulardan hem erbet. Haw bilen soňra prezident bolmak bilen sistemany ütkötjek diýer. Bir adamyň eline sistemany parlamente geçirecek deputatlar esasy sözüň eýesi bolmaly. O taýda 140 sanak, belki onu 200'e çıkarar. O her vilayetden 5 tane vilayet var. Her vilayetden 40 sanak adam, 200 adam deputat bolmalydyr belki şeyler. Yani sany köpetdiğimiz için näme üçin gowalya? Bulan içinden bir sanak haramzadalar bolup biler yani. O Azat Tayyip bilen diýilişine opozisiýanyň içinde geldik heriflerin ya bolşýaly bolup biler. Bulary biz onu terbiýelep bilýäs biz. O meclisi öz içinde terbiýelep bilýär. Düşünýäňizmi? Onu indiki sapar, indiki 4 ýyllykda onu aýraýmaly bolýar. Halka görkezsen, halkyň özü saýlamasyny goýar ýa. Düşünýäňiz? O düzedip bolýar adamlar. O zatlary. Ýöne ýa-da näme etmeli? Etmeli zat birazcık maddi gollaw gerek. Talip şu arada video çektin mi sen? Ne ettin bir video çekerim nemeden idin IBAN da. Yo entek çekemok çek inşallah. Ya şol şu ne yaptır çekip paylaşın. Sen o IBAN ekrana koysan ajalı ederler. Ona benim başından geçirdim bilemok. Amerikan pravilasına hili çünkü ekrana IBAN koyan bolýar. Bizimkini diýerler. Bizimkini ayert diýerler. Diýerler Nuraga men ular etdim. Ya yolu var ama liçka yazıp bilýärler hem. Müňlep adam ýerýär gerek wagty. Doğru ekrana goýma kanalyňyzy ýani etmesin. Awa. Telegram. Bu dostum Talip. Rejim. Talip gowmy? Gowa şükür edin gowum brat. İmo ýere nomer ýazsana maňa men sana dün ýazdym hele
Cevap yazmadın. Imo yok bra tok mende. Nämen var gürleşmeni? Telegram var, WhatsApp var. WhatsApp numaryny bana yazsana, dün yazdım sana. Bolya bra. Yarım etsen follow et. Şu gün yazarsın ha. Bana ýem aýda uğradylar talip. Yani 300 dolar geçirecek diýeni var. 500 geçirecek diýeni var. Buların içinde Dün aýtdym men biri 50.000 dolar geçirecek diýip. Ertir geçir ya şu 50.000 dolar. Biri 50.000 dolar kömek edecek diýdi vatandaşlar. Wallahi aýdýan o. İyi maşallah. O şeydi bir hoştan cemlersin inşallah. Aga işte 50 dolar, 100 dolar, 20 dolar tapadı, 10 dolar kimin näme mesela geçirelim dalim vatandaşlar gayret edelim. Bu için hakikaten pul yatır yani. Oyun oynayacaklar derler. Biz başlan oyun kompüterde oyun oynamız. O bolmadılar dip terden nip ya. O bana Alişer aldılar bir diğer ekrana çıkış edip gören oğlunlar yok var ortada yok var. İn berkti şu vaxt Alişer'in maşgalasına dajyken kömegem edip bilemiz o kana çay yeközü galy çağalar bilen şollara zatlara inşallah gowy zatlar ediler. Allah'ın izniyle men mudama video açýar eder näme edilýänim bolsa. Hiç kimin şüphesi olmasın. Olar ýala gep gıýbat edýänler hem gerem däl, gelmeýän soramaňam köpüňem gerek. Gel wara bizi tanıyan, bilýär nämeler etýänimizi, nämeler edenimizi. Halkın özü bilýänler wara onu fitnetçiler ýa-da çykar. Öldürip adama hiç kile peýdasy ýok ýöne gürlemeli bolsa agzyny çişir gürleýärler. Şu wara ýetip bunlara eden pulunu kömegini wara adaljan edip agdyna nimetjekler. Boşon koşmasın häzirden aýdýar, öňünden aýdýar. Etmän hiç. Sizden geljek wara bir köpüňizden gerekler. Olar tagam belli, maksady belli. Şoň üçin bize yeter, biz gollaýanlar bilen bir hereket etsegem yeter. Allah'jan bizi gollaýan 5% halkyň içinde adam gollasa da yetip bize nekip bolsa inşallah. İnşallah. Tagam revolýusiýalar 3%, 5% halkyň aýaga almagy bilen bolýar vatandaşlar. Yani hiç ýerde de 50%, 70% halk aýaga alanok yani. Onu siz nimetmän. Hiç ýerde de tutuş ýurdun mesela 50 milyon olsa 25 milyon köçer çıkan yok bu ýazar. Russiýada 250 milyon halk var. Yani şolun dağıtı çıksa 75 milyon köçer nime 125 milyon adam köçer çıkmaly. Bollu mu şon ýazar? Bolunu var vatandaşlar on ýazar yok hiç ýerde çünkü. Yani şoň üçin o aramızdaky şakarlary, trapkalary görüp umytdan gaçyp oturmaň, olaram bolmaly. Olar bolmaly şol. TV Hakyky. Taşşakçılar bolmagy bolýar taşşakçılar. Pul näme üçin ýönelýär? Pul näme üçin ýönelýär? Şu arada talip video çekýär vatandaşlar. Pul düň kitaplar maralyň efirine de aýtdyk. Pul şuň üçin ýönelýär adamlar. Türkmenistanyna hereket etjek iki tarapyn deňlen mertlerimiz we batyrlanlar. Şolaryň belli bir harajatlary bar. Durmuşyň hakikaten pul, yani olar dinleseň olaryň kom hakly. Yani biz ýa şu ýola çykmak üçin ýa iki tarapymyz deňläp diýe çykýasmy diýe hawa. Meniň eňimde diýe 3 san çağam gelinim ýatyr ýa-da 5 san çağam ýa kimisiniň 2 çağasy tapar diýär. Şonuň eklenjine teredip ýatyr. Şol adamlaryň belli bir derejede özünün ýoklugyny aç kalmadı ýaly, kösönmedi ýaly, maddi gollaw berilmeli vatandaşlar. Siz näme şunu diýdiňiz şuna çenni? Agam, şu 1000 adam aýaga alsa iýdi tutuşyp gidýär. 5000 adam alsa aýaga iýdi tutuşyp gidýär. Bu onu bizden bilýäs. Onu sizem diýdiňiz, bizden bilýäs şol. Şol adamlar jemlemek üçin maddi gollaw gerek vatandaşlar. Dünüň efirini görmäňiz ýaly. Men muny YouTube'a goýarym, görersiňiz. Men конечно maralyň efirine de dünüň düşünürüş berdik da görmediklerimiz bar ýaly. Maral tenem bersene şol efiri menim onu YouTube'a goýaýyn. Görmedikler bar bolsa. Gepiň tümekleri şol ortada maddi gollaw şu tarapdan gerek. Ki durmuşyň hakykati. Biz häzir şu bir gedek raskod edýäs. Soň Türkmenistan hökümetinden diňe
Şu haramlada rejimden, dinamızdan soň adamlar elbette inşallah dinip bilsek Allah'ın kömegi bilen, sizin goşandygyňyz bilen onu nesip bolsa diňe şu Türkmenistan hökümeti halka hyzmat edýär, halka pul berýär diňe. Yani kimine sotsial kömek diýip berýär, kimine çağa pul diýip berýär, kimine ýene pul diýip berýär. Pensiýany köpeldiler. Yani iqtisadiýetin hakykatlaryna görä ýurt dolandyrylmaly. Iqtisadiýet mysal üçin meniň minimum ýaşamagym üçin 40 milyon pul gerek bolsa, köne puldan 8 000 manat da şu 8 000 manat almaly siz hökümetden. Hökümet size beräýmeli şu pul size. İşledip bersin, işletmän bersin, beräýmeli. Iqtisadiýetin kanunlary şonu talap edýär çünkü. Senin harajatlaryňa 8 000 manat minimum harajatlaryň. Sana berilýän aýlyk bölün 3 000 manat. 5 000 manat açyň bar. Sen elbette Türkiýede gidersin, Russiýada gidersin, ýurtda da durmarsyň. Hawa. Sana ýöne şu diýilen pul berilse, sen daşarulda gitmersiň. Sen biziň ýurdumyzda gerek aha. Biziň ýurdumyzda ganaýlanşyk ýalak kapital, iň gymmatly kapital adam, hawa adamlar. Bir ýurtda iň gymmatly kapital adam. Adamlar bolmasa magazynçylaryň sowdasy bolmaýar, restoranyň müşterisi bolmaýar, taksilaryň müşterisi bolmaýar, adamlaryň bolmasa iqtisadiýetde ganaýlanşyk bolmaýar. Hawa adamlar şu adam edýär şu zatlaryň hemmesini. Bu adamlaram gitse, tankrak gitse, bu ýurtda sen biznes edip bilermiň? Seniň biznesini göremeýär ki senin eşik magazynyň müşteri tapmarsyň. Ana bekararlyk bilen boş ýatyr diýerler. Ana şu şoň üçin TikTok'da ölüşýärler o plan sport bilen näme men baha döwýän. O adam almady çünkü hangarda adamlar. Biz şu adamları şu ýurtda saklajak bolýar. Şu ýurtda saklamaňam ýoly iqtisadiýetin kanunlary boýunça dolandyrylmaly ýurt. Men özüm iqtisadiýetçi bolamsaň bilýän bu zatlary. Iqtisadiýet bolmasa ýurdu dolandyryp bilen ok. Iqtisadiýetiň hem düýbünde adalet ýatyr. Iqtisadiýetiň hem git Amerika seret. Git ösen döwletlere seret. Iqtisadiýeti gowy döwletleriň hemmesiniň hem aşagyna güýçlü adalet ýasandyr. Adalaty güýçlüdür, kadiýeti güýçlüdür. Ýekece döwlet görmersiň, hem iqtisadiýeti güýçlü, hem adalaty güýçlü, adalaty pes. Iqtisadiýeti güýçlü bolsa adalatam bardyr şu taýda. Çünkü pul, kapital, adalat ýok gerek gelen ok. Maýa goýunmam gelen ok. Adamlar biznes emeden ok o taýda. Adalatyň ýok yerinde. Şoň üçin düşünýän bolsaňyz şu zatlaryň özüni adamlary ýurda çekmek, adamlary saklamak ýurtda. We muň üçin hem sizleri bir gezejik, watan üçin bir gezejik harajat etmeňe de garaşýar. Şundan soň bir hereket görünmese, bir hereket bolmasa, görýäňiz, şu hereketiň ýygynak kelimelerini hökmany suratda biziň hasabatyny geçersiz. Kimden opşu näçerak ýygnanypdyr, näçerak nire geçipdir, näme bolupdyr? Hawa. Siziň öňüňizde hökümet halkyň öňüne näme hasap berýän bolsa, bizem siziň öňüňizde şeýdip hasabyny geçersiz. Ina şu sizden gelen pula şunça boldy, şu gelen pulam biz ina şular ýaly harajat etdik, ina şeýle boldy, beýle boldy. Ýöne nesip bolsa şu hereket bolýar. Meni şu finişe azajyk galy dip görýänler şu ýolda. İnşallah maddi golluğumuzu esirgemeň adamlar. Yani biz maňa geçiriňiz ok. Tagam bana dün aýtdylar şu Murat Gurbanowyň DWT platformasy Fransiýada registrasiýa edilen şonuň IBANy şoňa geçirýäňiz. Şu taýdanam ýurdun içinde edilmeli işler var. O taýy ýamsyr, sekret. O taýny soň bilýäs ne diýip bolýarmyz. Sabr edýäs, garaşýas. Ana şu taýda esasy edilmeli iş. Özüňizden mara bilýän diýäňiz maňa, agam diýäňiz maňa jaň edýäňiz käwä. Erkekçi $1000 urat men planladyň edip berjek diýäňiz. Diýäňiz ýalanmy diýäňiz. Yani pul bolmasa действительно
Yani näme üçin edeýin diýilen düşünjäňiz bar. O watan üçin ediň diýip men 5 ýyl garaşdym. Şu watan üçin mudedaý şonu niýsem etmediňiz ha. Görüp otyrs edebilmediňiz. Watan üçin mudedaýyn diýdik. Belki edensiňiz hem hakyňyzy iýmeýin. Çünkü käbirleri soň eşitdim. Yani wakanyň bolan wagt eşitmän soň eşitýän istena aktivistlere şöhrat diýipdirler jaýyň nemesine. Ýazyp durgat tutulanlar var. Nämen ha soň eşitýäňi. Olar ýazatlarym gördük ýöne şu taki hakykatdan hem şunu wara 5 ýylyň bir ýakyn tanışym bilen diskussiýa edemizde şol birinji şu ýola çykmak hamyntak Dubayda kam öz aramyzda diskussiýa bolan aýtdy muňa diýdi gatkan pul gerek o muňa diýdi pulsuz edip bolmaýar zat diýip bolyn. Watana gerek gelse mudem ederler zat diýip men şo wagt şoňa ynanýardym men. Yani watan üçin mude etsem bolmaýar. Näme men ine bizi videolar açdyk goýduk. Pulalykmy näme biz? Mude etdik şuna çeni. Bir de bir aýlyk töledim ya. Yok. Yani bir giden gaýtam rasxota girdim, jaýymy satdym, ýurdumy satdym, näme etmedim yani. Barlarym satdym, ulagma çeni satdym. Men nirden tersen 20.000-30.000 dolar gadym gitdi yani. Men gaýtam özümden rasxot edipdirin yani. Gazanma aňarda dursun, ziýana giripdirin yani. Hay bolýar da. Watan üçin jan sag bolsun yani. Jaýyňam, maşynyňam saglyk bolsun esasy. Road to Dream. Gel aýdyp ber dostum. Ya efirde oturmuşum ya sen. Aýtjak adyňyz bar. Assalamu alaykum. Wa alaykum Kom Nura talip angat me vatandaşlar emme. Gayet şükür. Nura bey aslında şeydip yurttaşına közenip şeydip bermän bara. Netibeden agda berje olup ýanky fonda da kömek edip ýene-dip şu haramlada diktator rejim batynjak aýyrsak da şo taýdan. Ýerine de erkin azat saýlaw bilen netibeden gowy ýolbaş goýduk. Parlament sistemi demokratik Menden beter begenjeňiz bolmagyň kadiýan eger şo diýilýän güni ýetsek de menden beter begenjeňiz bolmagyň kadiýan men täzeden dünýä inen ýaly bir ýaşyma gelen ýaly bolar. Şu hawara eşitsem da türkmen halkynyň aýagalanyny we anantaňyz şu adamlar ýalňyş düşünýär. Yani mara inim digeneklap gözüm ýaşarýar şu adamlar. Niýe bolmakda. Yo diktatorlaň bakylan ýoklaý Nura netip bolsa hemmesiniň hem soňy erwetlik bilen oturdy bara. Gowlup bilen oturmady. Sebäbi Allah Taala nemedet turda aýty matematikadan alaý sen şonu. Niýeden hazaplaňda da sen ona şol Allahyň nemesine gelýär ýanky. Adalatyna gelýär da bilýärmi? Owa. Iň soňunda zalimlik etseň soň put şolýar da. Netip bolsa. Owa. Bazatlar beýle ýöne neme bilen oturmaýar, netip bolsa halk hemme zat jogabyna neme derýär, oglan pullaryny getirdiler netip bolsa. Tapdyrar. Evet, taza dörnji orunda bolsak biz näme üçin şu neme munasyp däl aslynda bilýärmi? Ýöne hakymyz talep edibilemzok. Awa, şoň üçin şoňa munasyp bolup otursa. Egerde biz hakymyz talep etsek ertek gün çykyp ana onu netip bolsa hemme adalat hem gelýär, demokratiýa da gelýär. Awa. Erkin azat söz azatlygyň hem gelýär, netip bolsa. Men pikir edýän şon ýaly ba ýurtda her bir watandaş millioner bolar netip bolsa men aňyrsy 7-8 ýyllyk neme diýen çaklaýan. Sebäbi ýer aswalymyz var, ýer aswalymyz var. Hem 6 milyon 7 milyonam halkymyz var. Owa. Bir akyp duran baýlyň garasyna akyp duran derýän garasyna ýanky suwsuz bolan turan halk da biz.
bir baýlyň üstüne oturup, o hakyma talep edilmän gorkup, şeýdip garyp edip, daşary ýurtlara edip, gulçuluk edip şeýdip beren halk biz aslynda öz ýurdumyzda işläp, öz ýurdumyzda ösdürmeli dogry dämi? Hakyky dogry diýen wak. Öz ýurdunda. Biziň ýurdumyzda ýurdumdaşyndan gelip işlemeli. Dogrusu firmalar hemme dogrusu şular ýani maşinam çıkarıp bolýar, zawod, fabrikler gurdurmaly Türkmenistanyň onna gelip işlesinler. Bizim halk dogrusu bay bolýar. O bir ýyl gerek kel ama 2 ýyl 3 ýylyň içinde göterilip gidýär halkymız. Yo Spartak, men şu aňyrsyny aýdýan, aňyrsy 7 ýyl 8 ýyl Türkmenistanyň millioner bolmajak nemesi ýok. Her bir watandaş millioner bolýar. Men saňa aýdýan. Bolýar. Ne diýip bolsa, ýeras suwalymyza, ýer suwalymyza. On soňa miras suwalymyzy çeýmali şeýle tatýalar ýurtdaşyna. Bilýän şu pulny howlup der oğurlajak bolup bara. Diňe bulara moglany başany ministr ýene bir ýeriň oturujyna kursyna oturan oğurluk etjekde bilýänmi? Şolar oğurlap helak bolýar aslynda. Şo çeýmali şeýle satmalarla şonu gaýtadan işledeň-de. Onu 7-8 etse, neme 10 etse şeýle baýlyk kän bolýar da gaýtadan işledeň. Nevti, ýa-ki gady. O düzümünden kemme zatlar alıp şeýdip işleseň. Onu hasap etmän ýer suwalyklamyzam etdik göne biziň edil şu 7 milyon halkymyzdan. Şeýdip ýurtdaşyna 6 ýyl, 5 ýyl, kimisi 15 ýyl, kimisi 20 ýyl şeýdip gulçulukda etber. Gerek gel şol hakyma talep edeliň nesip edenden gorkmalyň batyrlyk bilen. Benim muradan hawalaşyp nesip bol etjek zatlamydan. Zatlaň diýen wagty haçan gelirkä men wara ýassam tursam diňe şulo bir gün ýeşdermika, bir gün bir zat bolarmyka. Garaz ýa bir ýazypdyr da şady menden beter begenmersiň diýi. Nädip sen menden beter begenjek? Umytdyp bir ýazdy ýazmyşy. Sen menden beter nädip begenjek Türkmenistanyna rejim ýykylsa? Sen nädip menden beter begenip bilersiň? Yani sen ekranlarda çıkıp görüşüp görünün görümde ya da ýylyňda adamly däl o ýeri gelende bular namart bigaýratlar arkaňdan gelip çakyp gidýärler. Bular ýazatlar bolup durka sen nädip menden beter begenip bilýän şonu aýt. Näme sen şu wagt günüňe goýun okun bu rejim. Meni mysal üçin bolar menem olar gününe goýanmy. Şu wagt iki tarap garpyşyp otýar. Ýöne hakikatdan ham bu da sokon başka yerimizde sokup bilerdi yani. Ölübem bilerdik ki araňyzda bolmanam bilerdim belki şu an. Bolup bilerdi. Anan meýanlar man dileýän Allah jan şu rejimi ýykylan görýänip kän dilediň eden efirlerde de. Ýene boş wagtyň başga wagtym dileýänsiň bilýänmi? Şonu görkezjekdir inşallah. Olmaz o başka yerlerden hem bıçak sokup biler de şolar. Gayrat edeliň watandaşlar gereket edeliň. Iň bolmany köçe çykyp bilmedek şoňa duhumyz şatmasa maddi kömek edeliň, gayrat edeliň ýöne bara. Beýdip oturup alma biz agdyma düşetmäliň bara. Iňten ertek gün şol rejim ýykyp ýurt düzelse hemmämiz deň hakly hukukly bolýar şo taýda. Biram mara nemeler diýär. Talip seňa barňam bilemok bolin. Maňa ýazýar. Agam diýär, Türkmenistanda seni görmedi ýala getdiler diýär. Näçe üniversiteň efirleň gawat gelip bilemok, görüp bilemok diýär. Ýok, watandaş bir hepde bäri men efir açamok. Men açamok men. Yani eger efiriňizden çykmaýan bolsa bloklananyny däl. Prosto biz açamdoktuk, men açamokdum öz adymdan gürläýin. Ene doňuzy öllem diýip çykarda bilýänmi, Nura? Ay bu haramzady düzelmeýär ay bular. Bular ýöne pirkol tutasy gelýär. Bular bar, men size aýdýanam.
Bu ova, Arat Haytbayev bir içigisyalar. Yaşap gören yerlerini maşkalasa yok. Yani bir iki sanak nemen Germanya'daki Adat bilen belik Samsun çekirtken velosipedin. Maşkalasa yok. Yani doğru kardeşlerim yok. İçigisyalar. Onun efiratçalar. İçigisi yani hobi yani. Nura şolara pulam tölenýän ulaýmaz nawam. Şeýde şolaň aýygyna aklsa o saňa pulança aýda geçireli. Iň soňunda da o şolar ýok edem soňam saňa bayram wazat dip şolar neme diýen ulaýmaz. Yine de bir zada göz getirdim. Şu geçen yıllarda 2 yıllıkta bular birine bok atışıp börünler, bunlar sevgili olup börünekenler. Demek bok atışsalar, birine şıltak atsalar sonundan sevgili çıkan ekenler. Yani men ondan beter başka bir zada uğrandım. Şu bok atışmalar vardı. Esasen bu şu pisin adına tutasın böyle noktalara doğru maçtam. Apozisyanam içinde yine meňam içinde şonu girenşim hiç kim girenmendir. Kerim İsmailov değil yani. Şu haramlarda bilim suratlarımızı koyup bolor duyduruş verdim. Ayrı edildim men suratlarımı yazdım. Gavat gelen ulan böldüm diye dinlemeden bolun YouTube'a jalı ettim bolun YouTube'un kanalını yaptım. Son kanalını yaptı. Şu Samsung bula öyle velosiped bolun. Şunu aşağıdan gizce veren Allah'ım Rahim feken asıl. Şol o nemeden tecrübe beğenmeye dua bilen anadırdı haciften pismo padyaşka alliya ol bilya ol. O dolunun karakterini bilya vermeyeceğini bilya. Üstüne kuşkuruk koyverdim bunu. Şon üstüne de bey oturup 2 yıllıkta ortalığı bokkulaşık etti olun. Bizim aramızdaki kaç tane oğlanlarım biraz kıra çekirliler. Ortalık ay buloryalı olacak olsa deyip. Halkımızdan hem çekilenler bollu. Yani buların peydasına ziyanı köp deyişin yalı pulamalyan olma mümkün. Yönü aşağından görüyen mi? Yine şu Allah'ım Rahim fıçık ya. O şol kişice verip göverip duruyor. Adam aydı otuyor onu. Men yani baradırak yerini bana uğrattılar. Dinle ağam şutaydım deyip. Dinledim olun. Ağızlarıyla aydıp ber ya. Yani asıl Allah'ım Rahim şu pismo padeşkan berdi. Alliya olan beren ok. Şon üstüne de men şeyttim diye. Ortalığı bokbulaşık ettim diye. Hakikatten ol şu bana hat beren oklar deyip bara yırtındı. Şu hata men gelli gavno veripdir. Şon üçinem gelli gavnonu özünün Hudaýy ýalak gora otur. Kime men diýär şu wat direliş diýär. Gancık Musaýew men diýän okmuşy. Hakiki. Musaýewyna men dedi bolan okmuşy. Diktatoram golladylar aşaýdyp. Ine bulan şu wat şonu edi otur. Gancık Musaýew be. Şu her bir adam bir dil bir ölýär ýetenat o gürlesen gürläp odan gürläp otman hereketler ortada güzel insanyny gün ýüzüne çykyp otur görüşüňiz ýaly. Ne orta çykdy insanyny edýän zatlar bilen özlerini aýdýar. Özlerini bir pis mohaty beren üçin yani şularyň siyasi gollanma beren üçin onun yanlışlarından gören oklar, onları gora oturlar. Ay men komandam, sen komandan bilen sen şu gelli gavnon bilen bile gömeyin näse komandamışsın. O näl komanda bolýan aýten. O nähilim biziň arkamyzda bıçakly kowlap ýörler. Onuň men Türkmenistanyň gidlen gullugyna işleýärmişim. Şumy siziň kelläňiziň işleýişi? Ýok, siziň kelläňiz gowy işleýär. Siz nabarot. Siz bilýäşjän edýäňiz muny. Siz aklynız ýetip dur. Siz edir şu Onjuk Musaýew Gödel Şaguly da Cemal Saparov da Arat Haytbayew direlişiňe hemmeňiz bir adam siz. Size de post verilse, wezipe verilse öz bähbediň üçin halkam satýaňyz, adalatam satýaňyz, bir zat satylýan bolsa satýaňyz siz. Eger jalan bolsa biziň aramyzda pokişiň barmy? Näme üçin onu gelli gawnyň aýaly bu Yuliya Serebranik obasçada meniň adym berip çykyş edenler şonu dogry diýip hasaplaýan bolsa, onu biziň aramyzda näme işlediňiz bugüne çenli? Onu siz hem agent bolýaňyz. Men bilen bile tirkeşik gezdiňiz siz. Samsyk diýär. Ura, bolar bara. Şu rejim ýykylan soň
Täzece diktator da bular bilýän. Rejim yıkılan soň bular ýene täzece diktator bolýar da bular. Şo diktatorlar küýt etmeýän diktator bolýar şular. Men size aýdaýyn watandaşlar. Şu ýolla biziň aramyzda kimlere önem bildirip bilersiz. Men size aýdaýyn. Tagam biziň efirimizde gelýärler, görýäňiz olur. Talip, maralla, ta olur men agza oturjakka. Olar tagam bilýäňiz. Bundan başga Lara doganymyz, bak Diana Dadaşova oýnalypdyr, gaýtam ulanypdyrlar, näçe wagt bäri. Zatlaryň takuda da berjek diýe gerek bolsa. Murat Kurbanow, Allah oly, yani Nurcan apamız var. Şu taýda. Dayanç nämesi var. Adam hukuklar guraması var. Onan bilersiz. Şular bilen biz bile Muhammed diýjagymyz var. Men anan polyanlar sananym gowy. Ansat bolýar. Näme üçin diýsem, beýlekiler sanardan köp. Beýlekiler. Sanardan köp yani. Men anan poljoklaryny aýdaýyn size. Sag bolsun şu ýolda bile bolýan ana şol. Neme var, akbasa paragamyz var. Toparmyz da şu bir grup, bir komanda diýerler hemmemiz. O 3 aşak 5 yukarı bir adacık biri adam hukuklar gurama tarapyndan gitýär, biri ekranlarda görüşýär, biri ýygnaklara gatnaşyp görüşýär. Garat herse bir iş edýär ýöne. Ana şulara ne tip bolsa bir hereketi alyp boljak. Bu sanamadıklarım yani şu wagt kellemi işledýän hani kim var içinde tanamadığım daha nemeden barmy ka diýip unudanım. Biziň öz toparmyza ekrana gelip gürleşýänden bir daha düşünükli tagam. Şunun galanlaryny aýraýyn var. Yani biziň efirimize gelmeýän o daşynda neme diýip alam doktor zat tagam mis berýänsiňiz men o mikrofonu berýän näder bolar ýa-da. Bermeýän ýa-da ne olur. Gelmäni ýüzlerem ýok tagam. Siz wara Nura bir çek wagtyňyz siziň araňyzda her hil zat gep neme dip aýdyşyp video rolik çykarşyp her hil bollar ho. Şol ýanky siziň birleşmeňizi islemediler da şolar wara. Ýöne tügeleme birleşdiňiz. Awa ölüler gawan ölüler. Her nirde bolsaňam adalet öz ýoluny tapýar da. Hak zat öz nemesini tapýar, ýerini tapýar. Saparki ustanan oturmaň o adamlar goýun olar goý. Olar klim fine olar kurju meclis bolýar. Hala milli hala ediş komitetiň guran bolýar. Özleriniň ana içinde oturan Merdan Muhammedow hala edip bilmediler yani. Ura, şöyle ýeklejem tödüň öýleýän. Edip bilmejegine bilýäs. Bir bak, bir de Alişer Abdulla Dağı'nı hala edip bilmediler. Gönüp biziň tap aldığımız bir kurucu meclis midir yok, komitet midir, zat mı, on ya zatlar bilen halga güýmäge oturmadyk yani. Biz bolşumyz ýalak çykdyk am diýäsem. O bulan içinde adam hukuklar guraması bilen hökümetin tap aldığını bilmeýänler bar. Adam hukuklar guramasyny hökümet ýalak bolup özüni alyp barmaly diýip öýdüp berenler bar. Adam hukuklar guramasy näme saňa bir hökümet mi ol, bir ýurt mu, döwlet mi ol adam hukuklar gurama? Bir şoňa düşünmän ýörenlerimiz bar aramyzda, tamsyk tupoýlar bar. Şolar bilen Allah jan bize sabır versin bar. Ay näme on çoponçuluk edip içip sıçıp gören aramızda oşursa şun ýaly bolýar da näme etjek vatandaşlar yani bilim ýok, düşünje ýok, aň ýok. Näme gurulýan öýdi bilen ok. Gelmaral. Nura. Seret şörde ne hal murasy bara. Şolong toparlar wa da men şolong kelen dinleýärdim mon soň faradyp görýän kellem çydano. Dinläwlemmi? Ne diýjek bolýanym şolar näme diýär diýsene? Reben gut, on ýalak ol bol gurrun etmäliňle boluň döwletli maslahata pul çöpläliňle. Hakyky dogry aýtylmaly. Aýýöre on gurrun enne
Ýa-da olan gurrungy. Ay olar bilen gurrunymyz etsinler, goý gurrun etmesene. Yo, bilmeýänler gerek açıklama yapayım. Hani ýyldymda näme edip görünlerim var. Çünkü men tam tanıýanyz ýöne siýasaty her wagt görmeýänlerim var, her wagt ýygyrlamaýanym var. Olaram belki gawat gelse dinlese. Nejip bolsa bu günler ýöňde. Biz ýa-da maral şu barada nimetlik golün var, şol ibany nähile edip bir hile edip getirmeli. Ha, ýöne onuň ikinji varianty var. Sanksiýa aşanlaky döwletler var. Belarusiýa diýä, Russiýa diýä. Şuýanmy? Bularyň ibana de Ýewropa pul amallary aşan ok. Onuň üstünde de işläp şu taýdanan bir hile anamdar adamlaryň üstülenmi han bir türkmenleri tuğrama çıkarga tapmağa yok da ha o. Nuraga taýap men aýdaýyn çıkalar. Yani bizde şeyler Her bir ýerde emel var. Her bir ýurt Türkmenistana pul öwredýär. Pul perawat edýänler baram. Ana şoňa berýän haýsy ýurda perawat etdiňiň mesele ýok edip berýär. Maral men bir zat aýdaýyn, Nurkaga Google karta oýsak näder o IBAN nomery suratyň ýüzüne ýapyşdyryp. Google karta da oýup koýýar. Şol Google ýanky diýen ýurtlaryňda da atjar, liboy ýurtda. Daşy bizim Türkmenistanda da atjar Google. Yo, şu YouTube kanalyň men apsanyatynda açıklama bölüm var. O taýdan bilen aşağı kommentarlarda goýup bilýän. O da şu her ýurtda türkmenlerin gruppasy bar. Şu gruppalar oklawer gaýrat edin diýip. Şonda gowularmy kädiýän? Gruppalarda da paylaşmaly Telegram gruppalar var. Onun garana var. Kömek etdi. Seret. Pulu iberjek adam, pulu goşjak adam çıkargasyn tapýar. Ibermejegin var, agasyny öýüne baranda da ýok diýär. Yani Bakın doğru aýtdyň şonu. Şoň üçin biz aýtdykmy aýtdyk. Şu videoň adyna men şeýdip goýjak bir nähip bolsa ýürüýte ünsberip görürler ýaly. Şoň aşağıda IBAN'y men ta sizden alan mende ýok, şu wagt mende de ýok. Şol IBAN dün bir gördüm de ýöne. Menem goýaryn, kommentarýada goýaryn, görürler, alarlar. Ýa-ni Mende var mende. Ben atarım Telegram kanalı. Erte düşüye gazna pul. Nesip bolsa oklarım. Bolýa, bor, sağolam, kendine. Yani adamlar näme da pul jemlemedi. Täze aýdyp geçdi adam aralan bir aýdyp bersene. Men aýdaýym, gowy aýdyp beren. Mahruan vatandaşlar diýip başlaýyn. Näme diýip talep? Çykjak adamlara, Türkmenistanyň galjak adamlara, indi bir öýnäklara, ýa-da bir pul berer ýaly, kömek ýydyryp içirer ýaly. Şu Türkmenistan üçin gerekde umum aýdanda ýurdu basyp almak üçin, şu haram radalar ýykmak üçin, arkaý migrasiýany ýykmak üçin, dirip çykmak üçin. Başdaki durýan adamlaryň bir gerek berýär. Hojalygyna kömek etmek üçin. Pul çöpler Maral bilen Nury sığınmaljak golýarlar iksem şöne etip berýär iksem nelegal ne diýär. Pahyr kösenme Nury bilen Maralaň adamlar Nury bilen Marala şeýle sorasa da berýär, beýdip Allah barmak gerek gele. Ýok ýa-da aýdym täze näre bermeliň var haramlardan. Hakyky. Yok her kim marana öýümde yo adamlar diýär-de ýyldymda ejemma, ýyldymda kakama, ay çağalanma, biz goşulmada, luçu goşulma, goşuljaklara maliýe kömek ediň bolly. Bana senden yaman haşır gelýär da şükürde şakyrdy. Tak, gowy adaljan etçeň öňünden aýdýarsa, siz ýaly adaljan etçeň gep gurun gıýbat etjekleňiz, sizin kömegiňizden berekkäl, sizin zadyňyzdan berekkäl etme. Soňam
Ay men etdim men nire soğudun diýseňiz meni oňundan şowa ýatdylar. Bermeň diýdi gaten ýalyk trýapkalary. Yo, nuraga onyalyk etmäň däle edin. $1 beriň bolýan, beriň. Size de gerek şo ýurt basbalyndan soň ýurda gelmän oturmajagyňyzy da bilýän, beriň. $1 beriň bolýan, beriň. Yo. Hayır sababa iş için berýäňiz dogrusu ýurda alçak gurup oturýarlar. Ho, Maralda düşün, doğru düşün. Yani eğer bermesin, şolar bermesin. Eğer şolar ýalak Benim sesini eşitlemem. Gep gurrunga ýywa tetçekler bermesin. Näme üçin diýen? Ay başarmasak başarmaýjak ekenik. Ziýany ýok. Men iki netijede razy. Kösünjek özüňiz bolsun. Mesele ýok onuň üçin. Hiç kösünjek özüňiz. Kösünjeklerini bilýär-ho, bererler, näme bermän. Beriň gaýrat ediň, beýtmäň, arkaň bir Türkmenistana girip çykalyň. Bir huda, mesela şeyle yurt üçün etmesen, Allah üçün berýänli bir adam ömrüni bir gedek bir sadaka berip görmedik adamlar vardır. Belki şöyle sadaka verer. Ha, paylaşırlar. Hava. İban, Nuraga men sana İban uğradoyun bu surat ayırdı. İban koy bir mi? Berk koysamam neme diýär İban efir. Men bir kere İban'ymam berk koyam da nemetde gal. Taýdana gal edýärler. Yo, men arkaýyn goýup oturdum, hiç zat bolmady. Dubai politik bilen bärniňki birmi däm biljekler. Odan menki nemede dur, näme diýilýär? Çorny spisakda durmy. Yüzlenme dur ya. Evet. Bolýar, siz ýapaňyz men aşak efir, men İban goýjak. Sesin eşitilýär, rot, ýa-da bir minut saňa berjek sözi. Bir ýan sonra wertira, ondan kim geçýär başa diýe, halk geçýär başa. Halk geçýär. Biz halkyň wekili, biz halkyň hyzmatgary. Biz sizin hyzmatyňyzda. Ýok, siz hyzmat etmäň bize gurban bolup hyzmat etsin diýseňiz, pajalysda dowam edersiňiz. Biz o bir geçmelik zat ýok, o öňwarana baýdak berilen o taýda. Prosto edilmeli zat, agy gelip bilen halka aýaga almaly. Bar bizim hökümetimizde de, ýurdumuzda da, sistemaň içinde de, daşynda da watanyny söýýän patriotlarymyz bar, ýöne olara ýol ýok. Şolaň öňüni açmaly. Ve parlament respublika geçilmeli. Meclis dolandırıyor yurdun başında. Sizin sayılan adamlarınız, deputatlarınız mecliste oturuyordu, dip yurdu dolandırıyor. Şu anda 140 tane, belki 200 tane kadar sonu. Şolar her vilayetten 5 tane vilayetten 40 adam, hersinden 40 adam çıkarıp, şu 40 adam siz saylayanız. Etraflara, zatlara bölünürdenim. Dibem parlamentdaki deputatlar sizin vekilleriniz, sizin derdinizi eşitip şo taýdan kanun çıkarıp, şo esasında da kanun çıkarıcı yerine getirici ve kadiyet häkimetleri arasında sağlaşıklı ýurdu dolandırmaly. Anlaşılan o da parlament respublika diýil ya vatandaşlar. Şu atki prezident sistemini islämizok biz. O bir adamda hemme yetkileri, hemme nemeler bir adam jemlemeli taraftar däl biz. Şoň üçin düşüneňizok siz şu wagt näme ediljek bolýanna. Prezident dolandyrmaly, prezident bolmaly, plan prezident bolmaly diýemzok. O prezident azyp bilýär çünki. Ertirkün. O prezident azmaz ýaly meclise geçirmeli. Güýjü mecliste bolmaly. Yani Wadatlar düşünürler, gyzykly ýerini düşünürler. Pul kim atçot berýän uğru diýär. Talip İban Murat Kurbanowyň Talip pula seredýär, rasgodyny hemme zadyň öz seredýär, öz alýar. Gaýrat ediň şoň üçin bakymjak jemläliň, bakymjagam şu ýyla galman, şu Türkmenistana baralyň, birde ediliň gaýrat ediň. Şurada benim bir ağız aýtdyň. Talip jogap berýär. Aýtyp geçýär. Rusçada perewod eder, maral bolmasa. Ya Rusça düşünmän, ene dillerini düşünýänlerler. İçinde orslarım bardır bularyň. Düşünmän oturumlarım bardır. Ay, düşünürler.
toplasan pullar halka qaytarılıp berilýän soň. İş bitse qaytarılıp berilýär, iş bitmese de beriler qaytarılıp. Mumbai diýär. Şey diýip berýäňem $10-20 bolsa, onuň izine qaytarmadan garaşýanyňyz ba bolsa berer, näme deli? Bak, şöyle adamlara maray, tov ettim ey. Hayır, sahavat için bir edip bilenize okmay bir $5. $1. Ha? Allah. Karoçi Maral, sen onu düşündürüp bilmedin. Men öz düşüncem bolçaýyndaýym. Şu pul men düşüncem boýunça näme jemlenýär? Öňdäki durjak ýigitler var, şolaň danlary var, maşgylary var. O, naprimер, men gönü koşka barjak, men izimde bala çağam var, maşgalam var, ol var, bul var, primero. Şolara kömek üçin, vatandaşlar, millet düşünün. Şolara kömek üçin, şolar öňde durjaklara kömek maşgalasyny. Bu dobry. Öňde durjakmy? Пожалуйста, git danlaryňy ber oğulları, maşgalaň sanyny, onu bunu ber. İlice qırada durjakmy? Pul kömegine. Şuň ýaly mesele. Men düşünjäm boýunça. Dogrymy ýa ýalňyşmy? Hakyky dogry. Dogry aýtdyň. Hakyky. Aýdýaňam. Owa, özüň öňe çykyp dogry gitmäne. Bu çapanakmy? Yo, barman şuňa jogap berjek. Mumbai işleýärmi? Her kim bir teň üçin, men ýarym teň üçin işleýän. Men ýarym teňe pulu köçädiň ok, ýa men üçin ýa bu gurlaýanlar üçin, efir üçin beren ok pul. Şo ýurtda senem ýaşaýan, bir teň üçin işleme, şoň üçin şo bir teň üçin adamlar işlemesin diýip Türkmenistan düzetjek bolýarlar. Kelläň bary işleýişimi? İşlemäne ýarawly adam bolup, bir teňe gazanmaň usulyny bilip, şuny ýaly sorag berip bilýän bolsaň mundan ardy işläp kösenme, otur ber öýüňde. Yurttaşyna gulçulukdan çykmaly. Vatandaşlar ýalňyş düşünýär. Gul bollaýar şeýtde. Sene berde bir teňe diýip işle, gurban ola maňyrdy sen puluň hezile diýip keýp etsin. Tirýak çeksinler. Ol ýeriň aslyndaky ýa Türkmenistanyň hemme baýlyklary olaň mirasy, o atalaryndan baglaryndan gelen mirasy, o hemme al. Şol sen ýazýan kimem bolsaň seňem hakyň şo pul şo taýda seňem hakyň wa plançy. Hayrat et ulugurlama diýär. Men ulugurlaýan bolsam, gel sen kiçiläge diýip gurla. Ertek gün ýurt düzeler, ýene derwon şo wata bararsyň. Minnet etmeýde diýen bolýar. Bir gaýratlar söz üçin näçe sana adam gurlap basylyp gitdi. Birine hawa diýip bileňiz. Ulugurlamäýde, plan etmeýde adamlar gurlaýan üçin ugrajat edip ýaşaýarlar. Talibiň ýerinden kamera alyp maňa gelip 1 ay wagtyň we 2 ay wagtyň we adamlar şey diýip gurlap oturqa şu zatlar görüp oturqan adam şular ýerdat gurlap bilýän bolsaňyz, pожалуйста, hana ýokary inäde aşak arqyn ýazyň. Gurbana sozun adamlar bu haramlar. Hemmesi vara götürýän haram. Assalamu alaikum vatandaşlar. Wa alaikum selam. Wa alaikum selam. Bermejek bermer. Fanaşmalar dogry diýerler şu an. Seredin o berýän. Näme sanaşýan barmy şu? Näme diýip jogap berjek bolýan şolara jogap bermesen olar bir ittirdi, o it. Olar bilip dur, bilip dur. Ýa oturma dogan jogum. Ağzın gıyna oturma bulara berjek. Yürür diýere şöyle. Awy biz aýtmazadyň gaýdalyň düşünýän, düşünmeýän terslikden düşünsün, düşünmeýän tarapyna gidibersin o. Oň bilen işine diýip. Owa dogry aýdýaň Nur. Berjeňiz göwünden çykaryp beriň bara öňüňize borç goýulan o $5.000, $6.000 diýen o her kim ýagdaýyna görä bersin diýilip oturýardy. Tägeme bilmediňiz hemmesiniň hem çagasy var, gurlasyň ejesi var. Ay maşgalama bir zat bolmasyn diýip gedýärler.
Plusam ne yurda var bilýärler. Yatıp hiç da kömek etmänen yurt gurulansın taýin yurda bizden aeroportda birinji şulan durjagyny bilýänler. Plusam yüzüňe seredip baraňar ekdi daýda diýjek şulan. Gurrun siz. Hakyky. Anaham men 2 aýyň içinde bara 2 san ýakynym ýere goýdum. Menden başga eklenç neme diýen ýok, gazanýan ýok. Anaham men berjek şo puly. Azatlyk üçin anaham men berjek. Men 2 sanak ýakynym ýere goýgam anaham men berjek şo puly. Azatlyk üçin. Men çabol bilmejek bolsaň, berip bilmejek bolsa bar oturaýsyn şo nemede. Çıkstaydı ayda enne nida boyunca geplemen düşünýär. Doğan Ferhat taňa da berdi haýsy bir adama Doğancan gayret et plan ne şeydi nädirge oturmanmyr erkek ýalyk. Erkege ýok da näme del aýal bolup erkek ýaly gurulaýas. Ona nida boyuny kabul edýän bolsaň özüňden gör gardaş. Evet. Nime bolla bu viza centerler öňleri $200 gaýtaryp berýärdiler bilýärmi? Viza üçin alan pullarynyň 50%-ni mi 400 Birinji gezek gaýtaryp berýär, ikinji gezek gaýtarmasy nuraga. Düşündirýär şey. Indi şo birinji gezekden soň indi birinji gezegem gaýtarmasyn goýdy şolar. Absolutno pul gaýtaran oklar, alan pullaryny gaýtaran oklar. Şolar asesini çykaryp bilen gowa ýa. Şolara da çıkarın da, barın da, yumurun da, näme onu, yani bular ýaly hakçylyk bolduňyzla ýa başymyza. Eger olar ýaly bolsaňyz barın ýazyň, yani näme diýip bilýän bolsaňyz. Ya migrasiýa çykangyzda sizden $100 goňary bolup otýar, 300-500 müňüň goňary otýar. Men näçin onu ses çykaryňyz okdanym, şonu ýeni aktivistler biz çykarýar. Biz size şu zatlary bir gedeklik howuz emele getirelim danym. Yurdun içinde hareket edecek, göçü yüklemede, batırı yüklemede, gollawol olyň. Çünkü olaryň olaryň da hak berýän, yani ýa-da maşgalamy at goýup gidip bilen mok diýär. Belli bir derecede, çünkü doýan, her kim doýan. Yani ay şonu etseme men ya belki yani halk boşulur, bistiçinle emmeňizem diýen zadyňyz şu. Bir 500.000 adam, 2.000 adam, 5.000 adam köçe çyksa bizem çykýar diýäňizde hemmeňizem şonu diýdiňiz maňa şuna çen. Şundara hemmeňiz razy. Näme üçin onu şol adamlaryň hakykatdan geroýa mulan etmer şol adamlary. Yani ýurdumyzyň geroýlary şolar bar. Çünkü näme boljagy belli dälke özleriniň janlaryny, maşgalasyny, çağalaryny goýup şu ýola çykkan adamlar geroý bolýar hakykatdan. Allah haçan 50.000 adam köçede gezip görkäsen 50.000 birinji bolup çykanyň ma gazakly däl o seni hem geroýum bolamo. Prosto ýöne esasy maksat şu ýoldaşda özüňi risk alyp bilmek. Bu taýda risk bar ýani, risk hemme zatda da bar. Haýsy zatda ýok ki risk. Daşarurda gelende senin pul gazanjagyna garantiýa barmy? Ýok. Sokulup zady edip puloş gitjeňem näme mana? Ya işlep görünýärinde ölüp gitjek riskin var. Ya firma açdan, kızıl kärgan açdan o taýda batjaňam bolup bilýär risk. O taýda da bar. Risk näme de ýok ki? Biz şonu aýdym ýani. Hemme zatda risk bar. Biz şu risk esasında şolaryň näme alşer tutuldy gitdi ýerine gelini galdy çağalar bilen 4 san çağasy bilen. Anhany risk da şololuň bilen ok şolar ýalyklaryň başyna geljegini. Eline sığınmasına güvenip gördü birazajygam. Ýöne şu sığınmasy şonu halas etmeli aslına teresen. Ýöne Türkiýanyň kadiýeti onu ýatyrdy gynansagan mara. Olar bilenem gidişler, olum tak işi gutoranok, dynanok onu biz hipoz täze hökümet bolamyzda da görüşür sonu. Onu hiç gaýetmesen şol Samsunyň suwdy bar. Ady belli alınıp goýulýar. Ne hipoz çäre görülmän şu suwdyň nemesine goýlanok, şoň arkasyndaky adamlar Türkmenistan bilen Türkiýanyň atnaşenýasy düzelmeýär, şo zatlar düzelmän bar. Ana Azerbaýjan özüne ziýan beren üçin Russiýa bilen nämeler edip ber? Şoň ýaly hakymyz talap ederse, iýmenle şu ýolda görüşen olanlara ziýan berendikleri üçin. Olar özü bähbidi üçin çykmadylar ha. Halk üçin, siz üçin, biz üçin çykdylar ha. Ondan biz olaň hakyny ýerde goýup bilmez adamlar. Nuri, salam aleykum. Wa aleykum salam. Bir aýdaýan ştaýda gaýratydan oklar. Esmi ýapjak. Ştaýda aşakda ýusur bar, baýdak bolsa edip berdi.
Benadırak erkek yok diye aytdy ya. Erkek näme? Erkek yok diýmedi ýa-ken. Sen diline ber. Yalanlara şeyde oturalmay biz. Yo, bir mi çoğu cevap Yüzü belli değil, adı belli değil. Kim değil belli değil adamların. Erkeklik gurrun açan çünkü şey diýende erkek bolýan bolsaň bu mada galardyn gurlardyn maňa galmazdy ya bir kuşdan şey dip gurulajak ayala galmazdy. Düze dördü erkek bolsa gurlardy dogumna da bolardy. Bunýalyk aşakda meliçi 5 manadan gurrun ona diýä erkek bolup. Komitet bolsa näme etjek şol, komitet bolsa näme etjek şol. Birleşýän şu var. Zehirleme üçün şey ýazyp oturan o näme etjek onun. Komitet. Ya men dinle bir mut Maral. Seni şu taýdym birazcık bak kritika wad etjek. Ya men Azat Kaytbaýew bilen Kerim İsmail Farady gurrun edemde goýsan olur diýen özüňe. Men olmany ýüzi belli adamlar barady gurrun etdim. Sen gelýän aşakdan ýüzi näberli adamlary ýazan kommentar etsin. Bulan için yo berde şol pullilen soň erkek sürejek bolýan, ne diýjek bolýan? Tikdir sow başla bolýan şolar bar, şol baram men taň aýdyn aňarsy hökümete daýanýar şakarlar, ot bilen beraber. Dinleyenler, düşünenler bilen gurlaşalıyım da. Oo Nuri, şu Maral'ın aytýany dogry Nuri. Sen aşakdy sen okutan sen şu hoşhat diýen ejedin tikdireti gelip otyr, bir saatla o ýazyp otyr o. Hoşhat diýen. Ruçkasını alın ruçkasını. Ejed namynda dekin nerden onu haram? Başka zat gurlaşalıyım. Ejed dekin haram. Hoşhat diýen. Dogry diýen Maral. Şu yazyanlara yazıp cevap yazyanlara yazıp cevap verin. Gürleyenlere gürler cevap verin. O tiro şu adam. Ejengir hekeň. Ma görnene ruçkos naýrardym molyn maram. Ayar ruçkasını. Men aşağı düşüp boşat bizden onu o diýär. Neyse boş verin däne bak konuyu böldük yani oturduk biz başardılar. Bak şu safar başardılar. Häzir men arada bir ýürüýte şular ýaly oýun etdik var bir gezek. Şular ýaly otyrkak oğlanyň arasyna ýürüýte biziň öz oğlanlarymyzdan biri başga akkauntdan gelen bolup näme Suud Asman ýurdumyzda prezidentimiz tankir etýän zat diýip bileşýän geldi. Haw bolmasa efirlere çykyp tankir edip beren oğlanlar gelip şoňa jogap berjek bolup, şoňa düşündürüş berjek bolup zat edip yaman aňsat o sizi var bizi manipulasiýa etmek. Bizim uğrumuz bir tarafa sağa çepe uğrup koyurmaklık. Bizi ansat. Dava oyuna gelmeliğine koyulun şu. Aşakta yazıp geçtiler. Hayti okuman sana men şu uğruna işte ne edip geldim şöyle şolara ünsörmem gezdim bana. Çünkü yüzü belli değil. Gelsin yüzün açık gelsin. Onun men gepleşeyin. Onun nerede gepleşecek gelmeyin ne yapsın gepleşeyin. Yüzü bilen gelsin o adı bilen gelsin. Kimdiğini var tanısın o halk. Ondan sonra gürleşecek. Onun nerede gürleşecek gel. Tamam şeyle şu. Ya dalin näme şular ýalyk bir kartinkaň ýüzüne bir gowjydy bir zat taýýarlap ber. Şuňalyk istoriýalarda goýalýan, imoda paýlaly erkim öz gruppalaryna men Dubaýyň gruppasyna paýlaýyn türkmenler, kim Ýewropanka, Azerbaýjan, Gruziýa, Moskwa, şeýdi türkmen gruppalar internetden kän gowy herkim seredýär. Şoňa ýaýradalýan. Edelim yani galandan mara bir dinleyen halk şeyle de dinle o Türkiye ömründen çıkar şular yarap pulcemden yani ken o diyor onu davay menem çünkü uğruna çıkayın diyor ibanı özler tapmasa yazar komentarya bir de yazar kimsinde WhatsApp'ımız var kimsinde Telegram'ımız var yazarlar bir de uğradılar. Sizem şonu edin gayrat edin. Size de uğradılar. Eğlenişler sizlerem. Kim sorasa paylaşın, uğradın. Gördüğünüz YouTube'da da bir yazıptırma aşağına IBAN tenine bağımı. Yelmek koyuyor şuna hadide. Şolar yalak işe edelim. Elverlik edelim. Hemmemiz yayratmak işini. Onun görülün neticeni. Nehilrek olya, nemi olya. Käbir aýdylyp boljak zatlar var ekrandan, aýdylmajak zatlar var. Bu zatlar seljere urak hareket etmeli çünkü yani hökümetin dinläp oturup bir taýda düşmanam dinläp oturup. Şoňa görä käbir zatlar amal aşyrlanan soň aýdylmaly. Amal aşyrylmak aýtmaly, oňa dün sörelim ýa. Şoň üçin
O provokasiya gelmek gerekkel ýasa geçsinler diýdi, geçsinler. Şu ýolda kim şunu başka da edip ekrany ýüzüni açyp görlese de şonu biläýin. Gönümel hökümetiň adamdy şolar. Gönümel hökümete hyzmat edýän, şolardan buyruk alýan adamlar edip biler. Çünkü gördük däni biz näme iş edýäs? Biz wara täze tehnologiýanyň üstünde işleýän kampaniýalar ýaly bir zatlar synaýas her gün. Şunu synap görýäs, muny synap görýäs. Şolardan soňunda bir zatdy başarly bolýarlar, soňunda bir başarýarlar bir zady. Täze tehnologiýa çykarýarlar. Biz hem şonu ýalak bir zady başarjak bolup üstünde işleýäs. Onu edip görýäs, muny edip görýäs, şunu edip görýäs. Biz zat o işimiz şu. Başkalar ýalak içi gyzyp efir açamdy, ya oturup gep bilen gıйbat heleler ýalak, teleýatlar ýalak işler edemdi. Bizim işimiz şu. Şu rejimi yıkmak, näde yıkmaly, yıkmaly. Maksadymyz şu. Ha şu ýola çykdym diýip hasaplayan bolsa şolaram özlerini özüňize maksat edinin. Maksadyňyz ýok sizin. Bir plan goýun. 3 ýyllyk, 5 ýyllyk, 6 aýlyk, 1 ýyllyk planlaryňyz bolsun. Bula etjek bolun. İçiňiz gyzyp efir açmaňda, birek diwanly ekspert bolup oturmaňda. Bir de işlejek adam gerek o. Ekran açyp, halky güýmäp, hi edip oturan, içi gysyp efir açanlar gerek gel. Sizin peýdaňyzdan ziýanyňyz köp nabarat. Açmaň olar ýaly etjek bolsaňyz. Goşandyňyzdan ziýanyňyz köp. Sizden barmaň şolaň efirlerine biderek. Maňa onu bir hepde ortalykda ýok bolýan, maňa jaň edip agam şeýle diýerler, onu dogrumy alad etdik diýip. Ýok, o diýdim men olara salam bermem. Kesen men näçe wagt bollar diýdim. Onu ýerden bilýär diýdim. Onan plan edipdirler da. Ben öz ağzımdan çıkararnam, aydarnam yani. Gitsemem men siz aydaýyn, gitsemem premo efirde giderin wara. Görürsiňiz nirde dugmy. Her saatda görürsiňiz. Ha men plan ýerden, ha men plan ýetip gitdim. Gitsemem men şeýdik giderin wara. O barsan surat goýup däl. Açyp konkretne çıkarnam. Gidýänime myglanam edernam, biledim murkadyryn gerek bolsa. Eger olur ýalda edip. Arkaýyn golum ondan. Neyse, hanım men efir yapacak, aydılacak, zatlar aydılan olsa men... Nurağa yakaca aytacak zanım atı da şonu aydaýyn menem düşecek da. Seredin gruppalara, zatlara diýäňizde käbir her ýurtda şo bir bellenen adamyny goýun, şonuň ibanyna geçirip zat edip bersinler. Sebäpde şu taýda bir ölüm itim bolanda köpçülik kömek etdik. Şol indi şol ölüýüni ugrajaz plan çegerek zat diýibim, ortada özler biznes edýär-de köpüsi. Şoň üçin her ýurtda bir adamyňyz goýun, şoň emesine geçirel, şondan gowsy ýok-da häzir. Gruppalara paýlasaň ama onusy meni goýdy diýe, onu goýdy diýe öz biznesini etjek bolýar. Dogry aýtjaň. Onu men pikirlendim ýöne häzir belli bir adam, ananarýalyk adam ýok-da şuma. Ýok, nemede? Diýip därler, näýleýdin? Ýok, haman şu nemede gelip oturup zat edip duran oglanlar bar da. Her haýsy ýurtda şolar. Men Dubaýda imene iban ýok-da. Onuň şoňalyk belli bir öz buloňam talibiňam nuryňam gözi ýetip duran öz adamlar bolup. Näşul şeýle bular bu ýurt beýle şoňalyk edip inni ýola goýmasalar edip şu wagt ýok, onu menem diýdim şeýle dedi. Ýok maral seret. Türkiýede ýem inanyp tanap beren 4-5 tane adam bar. Şolaryň ibanlaryny açsyn. Rossiýada bar, soň nemede zatda bar, Belarusiýada bar 4-5 tane şu öňden tanalyp berenler. Şolaryň nemelerini atmaly da şeýle biznes edip ýatyrlar şu. Onu seret biz onu hani bir çıksın adamlar bir de onu özlerini getirer. Onu biz arada şol nemedýanlary biz gönübel çıkarıp bilen yok çünkü olara mäder udara goýar. Olary ya hökümet şuwat şunu gönübel bir de garşy görüşýän düşmanlarym şol efirde görüp otur. Şonu gödüňizde tutun yani. Şoň üçin senin planyň, proýektiň nemeleň olaryň eline barmaly. Şoň üçin han bir çıksınlar hani ýuwaş kimler nirden uğratmakda kötünçlük görýän bolsa şoňa göre çykargasyň tapar sony. Esasy adamlaryň hereketini görüp başlaýar.
Sebäbi bara Muraga bu düýäde o bir ölenle ýygnalýan bolsa ol belli bir adam kim bolanady ananyp dogany garnaşy diýip bilýär häzir onu şeýtip ýygnasalar howpsuzlyk ýa ýene biri şoňa atyp şoň kimdigini bilip oňa diýjek bolarlar men pikirim. Şoň üçin şoň ýalyk Murat Kurbanow, şolar ýalyk Talip belli bir account bolsa gowalarmy kadiýär. Yo maral sen düşünmediň ha oňuň diýenler. Bir soňunda Murat Kurbanowyň şol hasabyny ýyglanmaly. Ýöne onun bärde bu misal berdi. Bir hastalygyny öldüğü zat diýip çıkaryp şeýle pul ýyglanlar boldy diýär. Misal berdi. O şey edip neme edip maşenlikçilik edip öz biznesini etdiler. Aslında diýeri gezip ber şol oglan. Balnisa düşeneken şey etdiler de. Balnisa düşeneken bizler hem geçirdik. Ay yok oğlum bolsa nemesin deyip 15 günden soň diýeriyor. Beýlek şo geçirilen karta anyklap bilmedik kiminkidigini anyklap hiç kim anyklap bilmän goýduk. Rossiya, Belarus, o taýlardan kötönýänler biziň bilen habarlaşyň. Men şoňa görä size jogap berer. Han göreli kimler habarlaşýan bolsa habarlaşsyn. Oňa çykalga tapylar biziň bilen habarlaşyň. Men nira uratmaly nämetmesini aýdyp berer. Bolýa, deme rodo hiç söz vermedikler şu hakyny ýelikler bir dinläýli bir aşakdan ýa sen neme diýjek diýdiň näme bir bolup geçen waka gurumga aýtjak diýdiňmi Rod. Indi vaka indik sapar. Prosto naposlедок men aýdaýyn size. Biz Türkmenistanlılar orgun işgari olsun. Prostoy adam olsun. Uluy, küçük, garip. Bir zada düşünün. Yankı menin maşgalam var diýerler. Menin balaçagam var diýerler. Adamlar bizim goňşymyz, bizim vatandaşymız. Biz hemmemiz bir maşgala. Şonu ýardan çykarmaň. Biz Türkmenistan'ın halkı, biz bir maşgala, birimiz uluy, birimiz kiçi, dogon, barimiz dogon. Şonu ýatdan çykarmaň, şoň üçin, mende ol var, mende bul var däl. Goňşyň çagasy, sen çagaň dälmi? Luboy küçük çaga, çöregini, suwuny tapyp bilmän. O ýaşaýyş agyr adamlar bar, olary gözüňiz görenakmy? Naprimер, bu taşary ýolda çykyp işlemek, kazanmak, bu çykylgy däl, bu gorkaklyk. Adamlar düşünün boldy. Men şu wagt efiriň soňunda aýtjak zatlarym kendi welin ýöne iň wajyp zady şunu aýdaýyn. Şo boldy. Sag bolun, dogry düşünün. Sag bol minnetdar aýdana. Allah ýalkasyn, dogry düşünen kim. Anonno aýdajak zatlar aýdalan bolsa men efir ýapjak vatandaşlar. Erkim wagtyny aýryp ilerleýärler, dinleýärler, olaryň wagtyna mowlamalyň, boş görüňler etmäliň. Öz manyly bolsa bu bolýar. Sag bolun vatandaşlar. Bolýa, janyňyz sag bolsun, salykda görüşelim onda. Sag bolun, hemmeňizden minnetdar.